Kany vatandaşlar efiri paylaşalım. Ova girinler hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kana Türkmenler nerede bizim Türkmenler? Aleyküm selam aleyküm selam. Gelinler kan hastasta köpelişeli. Mod yapın. Ay ben ne, nereden seni mod yapın tanımasam bilmesem. Aa. Aleyküm aleyküm. Selam salam. Azı seni mod yapsam senin padret emmesine sessiz alsan. Senin kimliğini tanımasam ben. Bayram. Adın Bayram dep durandanı. Yine Bayram seni moderator tutmam. Kana aa, neme? O muallim gelin kana köpten beri görüşmedik. Aa, gapleşmedik. Köpten beri görüneniz yok ambara. Aleyküm aleyküm Alihan. Normal dolanýardylar ýagşymy? Akşam gelemen dedin dana gittin şo bilen. Ee, sen neme mi? Noçnoy smende işläp ýörepsen mi? Alihan. Tazalyklar nime tazalyk bolsun o? Tazalykdan habarymyz ýok. Günüzin işlimiz işlimiz bir geçligine bir ýarym sagat bir sagat efir açaly dep şoňa giremiz. O tazalyklar indi sizler girip aýtmasaňyzlar Muallym geljek mi siz? Gelin kanala. Siz bilen hem tanışaly. Bizler de alıp orada toy bol oturan. Eee, soňa bir bulaşyk bolmasa ýagşy. Gana watandaşlar o bu gün ana Murat Kurbanow onsoň Düeji e, Nurmuhammet bular nimäge gitdiler? Gidipmişler. Kimiň nimeden habary bolsa girip aýdyňlar gana. Bir eşdeli. Nime tazalyklar? Nime bar, nime ýok? Nime boldy? Salman geçirdilermi? Aleyküm aleyküm Doğan. Mekan Maksadow. Mekan. Dusyanın kanalynda dedi. He, şonu görme wagtam bolan yok aly indi. Elim boşady. Maýtym bir ýarym saat, bir saat bir nime açayyn dedim bana. Emir normal ülke ýagdaýlar ýagşymy? Hawa, Polşada. Ýygnakda. Gana efire geljekler. Hawa, efire gelseňizler, tema hem tapylady, gep hem tapylady. Işleriň ýagşymy? Alihan, sen neçeden neçä çeşli owa? Noçnoý smendami ýa belli ýa belli saatyň ýokmy ýa seniň hem? Ne, 11. E bizler hem köp oturmuz, bizler hem şu yarım saat, bir saat. Bundan sonra görermiz daha o şimdi. Sen Alihan nimem kuryer bolup işlossanmy? Hawa, Maýa, hä, Maýa apa, kandaks, ýagşymy, şadalar ýagşymy, harman kişiler bilen. Aldym Alihan. Aleyküm salam. Hakan ben e, size ara sıra girip çıkamam. Şimdi İşlesen özüm e, zakaz arasında. Sonra 11'den soň Ola boşuna. Soň kim açsa şo bilen takılıp. Dogry dogry takylmasaňyzlar bolmydy baraý. Türkmenistanyň ýagdaýy bolan ýok. Kritik ýagdaýda Doganowa. Bizlere haýyş saçýarmyz ama syrany bizleriň nimemiz adamlary uýandyrmak, ukudan açmak. Köp gyzlarymyz bar, erkeklerimiz bar, ýaşlarymyz bar primerne. Oturyplar TikTokda boş boşuna. Şolaryň bir gözlerini açmaly bizler bar. Обязательно. Bu zara kalan zat. Конечно. Bizler ne şunu kitap primerno wagty gelende bizler gözüne açmasak yaşları ukudan açmasak var ya yaşlaram soň ene beçeler Aýdy bilädi-de ketdelensoň inesler bizler üçin nemşe etdiňizler? Bizler nime gören bolsak şolaram şo bir zady göredi. Bizler kul bolup işledikmi şolaryňam görjegi kul bolady. Taçne aýtsaň kuluň kuluň kuly bolady. Hawa karoç kuluň kuly wobşim ne şonunki takda. Apa men Çarşodan. Meryem apa Ne? oturan. Ha, Çarjaň neresinden Alihan? Şu e, Daim unsoň e, liçni Ha, Yok, adres berme korksaňyzlar, ýüz açma korksaňyzlar, e, soň nime boljak bu? Hiç adam bolmady primерно. Все, давай, давай. Смелый, смелый, sen смелый, значит, поддержу как. Bahar rayonuna. Nawa. Äsli adresi eşit, eşitip ötsünler bara. Уже никуда, уже никуда. E, hwatit, koneçno, hwatit. Meniňem pirmensleriňki tek beçem bar, meniňem semýam bar. Hemmesiniňki tek mendeyem bar şo zat. Amma men şolar üçin pirmen, şolar üçin. Men koneçno bir özüm ýa iki kişi näsem bar, ýene o bar bir ikiteleri. Bizler üç kişi, beş kişi hiç zadam edebilmiz halkyň özi bolmasa, halkyň toplanmasa. Ne biçim bir özüm diyorsun? Ben, ben hem bir özüm emez. Köp güzel. Perde arkasında Paceş'te oturan köp. Prostalara Ya e, zat vermeli. Sen iki tek kart ver koy vermeli. Özün iki tek. Ova. Son oju bolu gider denmesi. Alihan doğru edersen ha. Hı. Aleykümselam, aleykümselam vatandaşlar. Hemmäňizler hoş geldiňizler. Gelin gelin ava köpelişeli. Doğan, ben daha zakazlar çıktı. Ben giremem. Sen otur efirde ben обязательно Problem yok. Sen Okey. sen ýagdaýyňy düşünemiz ova girip çykawersen. Aha. Allah razı olsun. İyi yayınlar Doğan. Boldy boldy meýle ha dawa salam anymda habardar bolarsyň. Ha, sağ ol. Indi vatandaşlar geliň biraz maza bir söhbet edeli. Meniň biraz maza içim kysdy. Hökmeti tankyt etmesek bara hökmet başyna gördi. Bizler hiç zat demesek vapşe üstümüze çıktı ucu üstümüze. Çık, ova, çıkadı desem am olmaz. Üstümüze çıkadı. Çıktı ucu. Ha Çarjowdan ben. Näme efir bardy Imana? Hawa, dogan men saňa adresiyem aýdym indi, hawa, adres kaýsy dom, kaýsy nime bu zatlary efirde nimede oturmaly, kaýsy dom, kaýsy nime Bahardan men hawa. Bilem ýok, habarym ýok. Iman aga men indi aly daňdan beri indi men bir efir ýarym sagat, bir sagat bir efir açaýyn dedim. Hawa kimde nime tazalyk bar bolsa şolary bir eşidip habarlardan habarymyzam ýok biziň. Murat Kurbanow nime janly ýaýyn açdymy? No. Bu ýerde bu ýerde hem şo baha 9.25 9.20'ye geldi. Aa, ondan sonra bizlerde hem kaç 5 mi 90 mı? Hemme zat yoluna kaçan giredi vatandaşlar. Kaçan da sizler hemmemiz bile primerine bir yumruk etsek öne şonda bolady. Hemme zat yaxşı bolady, normalny bolady. Efirde oturup primerine hemme zat yaxşı bolady diýseň bolmady. Herekete geçmeli, etmeli, çıkmaly. Gidiň ýurduňyzlara türkmenlere türkmenler. Aa. Bizler bizleriň ýurdumyz kaldymy aýtgany? Adalat ýurt kaldymy? Her kim her ýerde. Biri Amerikada, biri öýsüz nimelere meňzäp gedaý, garyplara meňzäp her kim her ýerde ýürepdi. Ýurdumyz kaldymy? Aleyküm aleyküm salam dogan geliňler geliňler o köpelişeli. Hiç kim efir açman bolsa. Etmepdi ama barty edenler barty şo bizeriň ketteler edenler barty şolary stihare halka görkezmen owa telewizor telewizorlara habarlara çykarmen asta asta ýok etdiler. Barty bizerde mert nime adamlar mert ýigitler barty ama köpüne oturypdy habaryňyzla bar bolsa. Olaryň hem duhy bardy, mertligi hem bardy. Bizlere habaram gerekmidi, zadam gerekmidi. Bizlerde indi sosial media bar. Hiç olmazsa şunuň arkasy bilen bir köpelişeli. O, ýatanlary bir uyandyraly ukudan, körpäniň tekinden çyksynlar. Bir ýere gidende hem bir gep gürrüň ediňler şu hakda. Eşitsem bilmeýänler bar, eşitmedikler bar, haly uklap ýörenler. Dogry, dogry. Hazır onunki tek muayapa, onunki tek erkek yok desen göwnüne alarlar pürme. Yok men erkek men dedi. Ama Nämäniň efiriň arkasynda men erkek erkek men dedi. Ýeri gelende çyk deseň hiç gaýsy çykmady. Ay soň aýdadylar owaý nim üçin ony tek dep aýdasan. Bizler erkek bizler çykjak bizler etjakmyz dedi. Hak söz. Kana Dusya ülkemiz o e, Farhat ondan sonra aktivistler yok mu yüzünü açan o çağırınlar kana bir sohbetdeşlik edeli. Men indi ularyňky tek bir e, dile çeper emez düşüm. Indi bilenimçe. Bilenimçe. Şonuň üçin sizlerem biraz maz bir bundan bundan soraşdyryp durayın. Efire giriňler, geliňler owa. Bekaryňyz bar bolsa. Haly ine, menem ýüzümi açdym, meniňki hem bararlar. No, baskyn ediler aly, basyş edediler. Duşa cezaly mı? 5 gün kapalı dedi. Ee, yayın açmasa hem misafirliğe gelebilemdi ben. Ne yapar? Kana bir geliňler kana awa bir nime temadan bahs edemiz? Nimeden gepleşemiz? Meniň çoty internetim internetim gaty oturanmydy mende. Sesim nar görüntü ýagşy gel oturanmy? Awa toý bol oturan. Haly soňy bozulmasa ýagşy al. Sesi gel oturanmy? Neme ýazyň akany efir doňan ýokmy bir? Tümende börde. Ha, yayın dedi stabil değil dedi. Ha. Tamam Dusýa ýagşymysan kiýadalar ýagşymy? Bolady şükür şükür sen kanda ýagşymysan ýadalar ýagşymy? Ýatdyňmy? Meniň çoto efirim doňup oturan owa. Internet stabil değildi diye. Kan efire gelecek. Да, да, что-то не работает, что ли, интернет слабо чуть-чуть. Не знаю из-за чего примерно. Köpüsi do, doňmaýardy diýe, doňanokdy diýe. Mende görkezi oturan ama arada bir hili doňan ýaly-da, şoňa sorag tutmam men. Kan 15 6 kişi bar o indi girjek yok mu indi? Ya diňe nime bilen kommentariýa ýazyp oturjak. Yok konu konu apa o e, konu bilesiz. Her gün şo bir konu hökümediň konusy bularyň etdikleri haramzadalaryň. Efire geljek yok mu? O gaýrat ediň efir efiri paýlaşalym arkadaşlar. Vatandaşlar o. Girjekler var, gepleşecekler tapylar girer. Konu soň açylady. Bizleriň konumuz e, onýaly gülüşip ya prikol tutup ya oýun edip buna onýaly zat ýok. Bizleriňki şo hökmedi tankyt etmek. Hökmediň ýalanlaryny ortaya çykarmak. Şu wagta ço ýatdyk o körpeniň aşagynda hwatit indi. Etjegini edip ýörler şolar haramzadalar bilet. Nämemiş ýoga düýn özüňizem eşdensiňizlere konsulstwa ýarymyny diýe şo kesel bolan ýaşulynyň ýarymyny diýe berjekmiş diýip. Aleýhissalam. Ýok hemmesini bermäň deregine hemmesini bersen näme üçin ýarymyny beresen? Ýarymyny Ýarymy näme oba, nirden tapsam şendan tap. Men şu ýarymyny berjäne hem ynanman şu. Şu wagta çe şolary hiç zat eden ýok. Dalşy hem etmez. Men Türkmenistanda men. Hepsi yalan yalan koneşno oba. Sanze. Indi bolsa indi men Salam çak olarlar. hemmäňize. Aleyküm salam apa ýagşymysyz ýadalar ýagşymy? Şükür şükür sizler nähili oňatmysyňyz? Şükür şükür bolada Bu gün özüňiz men kanday? Nuryny izledim ýaman buýsandym şoň Nury, Murat Kurbanow, Düýeje ine şolara-dam Salam salam arkadaşlar. izwinýaýs bok atyp oturanlar bar. Ot. Ýöne şo ýerlere gidip türkmeniň adyndan çykyş etmek şolam bir abraý-da. Uly abraý, Koneşno uly koneşno. abraý, onda-da gaty uly abraý. Şu wagta çon ýaly bir näme hem bolan ýok dogrymy? Hawa. Ha 30 Baryp ýyllyk oturanlar ýokmy? Ol 30 ýyllap nemäni sawunanlar. Oppozisiýany. Hany şolaryň hiç birem ýok-a şo ýerde. Sen Türkmenistan Boşlar ýurduň daşynda urman bolýarmyş ýa Şu diýseňem Hakan Hakan diýseňem şu prezidentiň agtygydyr-ow. Şona Dolu bolsaň, gir erkek boldan hiç bolmasa bir dolu bolsaň bir ýüzüňi açagaý erkek bolsaň. Özüňe erkek de oturan bolsaň ara. Ya bara boş gürrüňler edesler ey. Bir zat aýdaýyn, ine şu gün biz näme gürrüň etýäs, ine şu ýerde gürrüň etýäs, ertir watanda şoňa düşüji degişik bir neme çykarýar prezident. Soň ýaňy men ýaýlym açdym, şo ýaýynda diýişdik-de, diýseňem şularyň içinde prezidentiň ýa akdygy ýa şuň bir nemesini daşaýan, göterýän Ýok, men şol çepekçiler ýokmy? Eger şol biz Türkmenistana baranymyzda Allah izin berse-de inşallah şo günleri görsek biz owa. Şondadam näme diýip ýanymyza geçerler bilýäňizmi? Ana biz basgy gördük şoň üçin şeýtdik eýleň beýleň diýip-de. Edäýjek işleri ýöne men bu gün olary hiç wapşe agzasymam gelenok şolary aýdasymam gelenok. Потому что biziň olardanam wajyp işlerimiz bar. Wot dawayte şu nemäni obsujdat ediň şu gün gidildi edildi. Nury bu gün açjak diýýämi ýaýyn? Ýa-da açmaýarmy? Ben dogry gürrüň Nurdan soň Murat Kurbanowdan elimem degeni ýok. Hazir bu elim boşadym aýtdym bir ýarym sagat, bir sagat bu efir açaly. Ol açmanka. Olar açandan soň bilýäňiz hemme kim otaga gaç geçer da wobşim. Şoňa olardan gowy sorag berdi neme Murat Kurbanowiç. Şu koronawirus diýdi, içerä alanoklar adamlar diýdi, çagalarynam diýdi häzir ene-atasyz diýdi, aňyrda diýdi ulalýa i şu neme aljak bolýarlar, şo konuda näme diýýäňiz diýip, primoý şu OBSE-niň oturan komissiýasyna sorag berdi. Aha. Ben men diňe şo ýerini neme etdim-de, şo ýerini paýlaşypdyrlar. Ýöne OBSE entek jogap bermedi, po-moýmu, garaşalan näme diýip jogap berýär. Ertirem barmady mende. Hawa, po-moýmu üç gün näme, iki günmi, üç gün dowam etjek diýerler. Dowam etsin-de, bir belli karara çykarsynlar. Etsin etsin, bütün dünýä bir görsün, eşitsin o bu türkmenleriň ne ha, ne ýagdaýda bar. Bularyň diňe başaryp biljek işi baryplar öýle baýdaklary koparyp çykypdylar. O kim eden bolsa hem bar. Şo wandalizme girýär bilýäňizmi? Şo ýerde aslynda kameralar bolmaly şony sudadam berilip bolýar şo kim şol baýdaklary nemeden bolsa ölülere saýgysyzlyk diýip wandalizm diýip owa suda berip bolýar şol adamlara. Bolýar a. Ony şu adamlaryň hossarlary edibilýär. Kim edibiledi? Şu ölen adamlaryň hossarlary edibilýär. Men mezar garyndaşymyň mezaryna azar berildi. Şikaýat edibiledi, dogrumy? Mhm. Ah haly o temaýam gelermiz aly. İstanbula bir baraly kany. Nesip bolsa. Olar bara ine biz näçe basyş etdikçe üstlerine şonçadam aşyp getýärler bilýäňizmi? Şoň üçin hiç şu basyşlary goýmaly däl dowam etmeli. A şo şonuň üçin menem efir açyp oturtmanda endi ýüzümizi açdyk indi. Meniňem çagam, meniňem semýam bar, indi boljak zat boldy indi. Indi men ýüzümi açyp soň kenara çykyp ýaşyny otursaň peýdasy ýok. Şonsuzam içimizde agent bar. Hawa, habar berediler. Kim nerden. Ýok, вы думаете, что, например, şo maksatda hany baranda yzyna baranda-da şolary aýtmaýyn diýen ýöne aýdyp otyryn-da, şolary goýarlarmy gününe goýmaýarlar, olaram basylýar. Primoý basylýar. Näme üçin diýeniňizde men hä size düşündireýin. Hökümede şeýle düşünjeli adamlar gerekdä. Şeýle oratorlar gerekdä. Sebäbi bu gün hökümete goldaýan adamlar ertir hökümete garşam gelip bilerler. Şoň üçin sebäbi podgotowlen uje oratorda olar. Olara gerek gal olar ýaly adam. Türkmenistanyň içine baryp, ana men beýle etdim, eýle etdim diýip, im ne нужны такие люди. Ýoguna ýanýarlar olaryň. Ne srazu tak içeri alarlar, sa vremenem da ot. Dogrymy? Srazu alyp almazlar. Ýöne bir biraz maz ýaşadyp, ondan soňra içeri alarlar, diswitsilno. Biziňki ýaly primer akylly adam. Iň prostoý primer ýanynda gapdalynda şonça werny bolup işleýän Mulikowy nimşe etdi Mulikowy. Kellebaşlap efirde bütün Türkmenistany bular näme göti boklar götüni normalny bumaga bilen süpürip bilenok bulary. Olar Hakyky. Hiç zat olar üçin. Siňek olar üçin bu maksat ýaly ýene kim ýaly olar siňek. Hawa neme Mariam apa, olaryň gürrüňi. Hawa, olaryň gürrüňini koýaly bir kenara. Şolarsyzam oba gün görebilmizmi? Koýuň boş gerekmidi şolar bara? Problema şolar. Häzir gele başladylar, efire gelip bara efiriň tadyny kaçyradylar bara. Koýuň äsli gerekmidi? Başga temadan gepleşeli ne baba baryplar, çykyş edipler. Ýa şoňa buýsanalym primerne. Şu wagta çenli onýaly zat bolan ýok. Oý. Entek şona, şoňadam şo garşy oppozisiýa, wot oppozisiýa diýip ýören adamlar entek şoňadam gep taparlar. Ýok buny bejere, ony beýtdiňiz, eýtdiňiz. Oturan ýeriňde adamlary näme eleşdirmek gaty aňsat. Diwanyň üstünde oturyp öýüňden ana şuny eýtsek beýtseýdik, ana beýle eýtsek boýl. Güýjüňiz ýetýän bolsa sizem gitmelisiňiz, oturmalysyňyz şo ýere. Men häzir häzir öňünden uruş ýapýan-da. Sebäbi ertir birün obýazatelno başga kanallar çykyp aýdar. Ýa, hökman suratda. Şo ýere goý, şol komissiýa girmänem bolsalar predstawitel bolup barmagam uly iş. Aňsat däl şo zatlaram. Koneşno. Aýdyň wara. Men şo habarlary e, dogry gürrüňde wagtymam bolan ýok. E, neme Nursoltanyň nemesinde barmyş koýulypmyş. Görem ýok YouTube'da hem koýlandyr. Ha, men hem goýdum kanalyma. Ne? Ne? E, YouTube'da mı ya Ýok TikTok'ta? TikTok'ta. Ha, TikTokda bolupdyr. goýdum. O Ha görer. görer ýaly. O, Ses ne- ýaňlanyp başlady ýa göwnüme mi? Ogaya ses ýaňlanma ýok mende. Может mende nauşnik şondanmykaýyn? Ha ha boldy boldy indi do işte. Kimde nauşnik? Mende. Ha, sizdemi? Nauşnik bolsa o bolady şonunki tek ses ýaňlanady. Onda çykaraýyn men. Dedi, etsin Yok yok etsinler. yok çıkarma çıkarma. Ha, çaga o ýat neme uroklaryny edip otyr şonuň üçin nauşnik dakdym men. Yok çıkarma indi. Indiki Doğru. maslahat näme diýen indi Nury gelensoň bir e, neme edelimi? Bir çykyş edelimi? Näme näme maslahat berýäňiz? Ina gitdiler, geldiler. Netijelerine görä mi hereket Gelensoň edýäs? belki ýene haşly ya bir zoom zoom açmaly bir zat. Zoom bolar, o nime hem bol TikTok'ta hem ediler. E, bolar tek olsa çykmaly. Protesta gel oturan bolsa etmeli, çykmaly ama çyk desen çykjak adam yok. Sanakly 5 kişi çıkadılar, 5 kişi. Davay davay dediler. Ova, ay, Men size az bir zat aýdaýyn, şu Türkmenistanyň içinde adamlar nämä garaşýar bilýäňizmi? Gö näl diýsem, dokazatelstwa garaşýarlar. Olar Smysl çykmana taýyn aslynda. Hatda içerden bir sany oppozisioneri biz türmeden çykaryp alsak, başgalaryna wot neme bolýar-da, näl diýsem, Türkmençesi, rusça aklyma gelýär, türkmençesi gelenok. Ynam dörýär-de, действительно, действительно, ine şul adamlar ine bir zat edip biljek diýip. Biz bu gur olar häzir, aý olar daşary ýurtda oturyp gygyryp otyr, elinden gelýän işi ýok diýip düşünýärler. Şu bir sany elimizden gelen işi görkezip bilsek içerdäkilere, ynanaýyň şolar arkamyza düşýärler. Dogry dogry şon ýaly bir işi başarabilsek bir meni şo bir sany iki sanysyny çykarsak ora olar spokoýny bir e, näme eder. Praýyn dogry aýdasyz. Mhm. Ama çykjaklarmy çykmajaklarmy ne знаю primерno da indi. Ine şu basyş etmeli-de şu ona hatlar Yok şony ýazmaly baram aslynda. Sag bol gaýtmaly. Meryem apa. Çykjakmy ine şu ýerde Kiprda-da köp adam çykdy. Maskasyny dakdy, açkisini dakdy, kepkasyny geýdi. Tanalman indi her ýüzüni tanatmajak bolsa san bolsun ýüzüni ýapyp çyksyn. Ya ýüzüne garaň e, Meryem apa sizem açdyňyz menem açdym indi kurtuluş ýok primерno ama bizleriň Hawa. sanymyz köpelip gideberse var ha bular soň kimiň öýüne barjagyny bilmin kalarlar. Barmydylar hem de sanymyz köpelip gideberse. Şo zatdan nime üçin owa nime üçin menem korkup oturmaly onda meniň hem. Semýam bar, çagam bar, äý, menem çykmaýyn indi. Hawa, tak aýdaman, äý, meni hiç kim görenemezdir diýmän, amma hawa, görendirlerem, zapisam edendirler. Ýok, gördüler. Men şo bir gün, bir gün ýüzümi açdym, uje ertesi öýe baryp habar etdiler. Ertesi. Ýok, siz şo şo zady bilip durup primena e, aýtsaňyz olar diýe öýdäkilere. Ýa gelse bir zapisi ili ne znayu tam bir video çek, bir dokazательство. Nähili bolupdyr? Basyş dälde nähili bolupdyr? Işde eken. Men ärim bilen bir ýyldan bäri gepleşem ýok. Karar berişdik, indi aýrylyşýas diýip. Olar hiç kimiň habary ýokda gidip ärimiň iş ýersinden çagyryp alypdyrlar, şuny ýaly, şuny ýaly meňem suratymy görkezipdirler, TikTok ýazyly. Olam öýe gelýärdi ýene bagtyma o zat diýýär, şuny ýaly, şuny ýaly edip ýörmüşin, aýdyň gepleşýän bolsaňyz, şol işini etmesin, meni işden kowýarlar diýip. Şon ýaly edip gorkuzarlar-da. Ýok, meňem naprimer öýüme jaň edipdirler, dom prawleniýa diýip hemişeki oýunlary. Meniň gyzym adyny, familiýasyny ýazyp alypdyr, sen kim diýipdir. Maňa diýipdir, beýle jaň etmäne hakyňyz ýok diýipdir. Enemiň näme iş edip ýöreni bilen meň işim ýok diýipdir. Her kimiň durmuşy başga, maşgalasy başga diýipdir. Soň bolýa gyzjygym biz prosta indi dom prawleniýadan atçot alýas zat bat diýipdir. Men diýipdir ertir dom prawleniýa barýan we adyňyzy familiýaňyzy beriň maňa men sizi sorajak diýipdir. Men täze işe geldim diýemiş seret. Koneşno ýalan hemmesi. Eneň nirede, näme iş edip ýör, ine propiskadamy, öý kimiň üstüne, kimiň adyna, haçan alyndy. Doskonalno hemme zady sorapdyrlar. Ýöne Aw, ýöne azar berip bilmeýärler. Sebäbi diýseňiz, biz bärde, biz näme diýsek, biz olardan uzakda. Ras. Wot bizim olara hiç dahlymyz ýok, eta dva. Tim bolýe Türkmenistanyň raýaty içinde bolup bir basyş edenlerinde olaryň baş biz ýüzümizi açdyk olar bizden gorkýa. Konkretno gorkýalar. Ýüzüni açmadyklar gorkmaly naborot. Sebäbi gorkany üçin basyş edip bilýäler olara. Gorkuzybam bilýäler. Ýöne biz ýüzümizi açanymyz üçin bizden gorkýarlar, azjygymyz çekinýärler, bizi masgaramyzy çykararlar diýip. Biz bara biziň men gyz sen gyzyňy çagyrypdyr tanamýar meňkiler tanap otyr. Çagyran adamlary tanap otyr. Bu ýerde bir watandaşymyz sorap oturan Nura dedi ýa Murad dedi efir etmeýärmi dedi. Ederler al ederler saat 9 onda bilmen özümem bilinmän primerno. Men Farhat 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 Parahat ýurt diýen. Men çykaýyn da Farhat al ýaman şu zor gepli. Şunuň gepine bak. Çykyň çykyň. Meli meli Mariam apa. Maý apa siz birinji al, birinji geldiňiz dana şu Parahat al al da Farhady. Men çykaýyn onda bolýamy? Siz aljagyňyz bar bolsa. Ahay, o, giriň tapawudy ýok Maý apa girsem bolady, sizem çyksaňyzam bolady. Selamünaleyküm. Farhat hoş geldiň. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Aleyküm Selamünaleyküm selam. İyi. vatandaşlar. Habarlar senden aýdyp beren näme boldy, näme goýdy? Farhat Eyvallah. Zore. Molades. Aktiwny. Habarlar vatandaşlar öňünden aýdaýyn size. Eşiden eşitmeyenlere Farhat Durdyýew depin YouTube kanal açdym. Ya seretdik. Gowy moşny gürlediň molodets. Şu bärde Meryem abla aýtdy Farhat gowy gepleýär diýip gowy geplär YouTube kanalda Meryem abla. Çykyşlaryň gaty gowy dedi Farhat. Habaryň barmy Nury dagydan? Näme gepleşdiňmi sen Farhat? Hawa Nury agalar bu gün çykyş etdi. Watandaşlar Murat Ony Gurban çykyş izledik. etdi. İzlän bolsaňyz konferensiýanyň ikinji bölümi ertir. Eyvallah teşekkür ederiz. Ýok şu Konferensiýanyň ikinji bölümi ertir. Türkmenistan otdelny bölümi e, seredilýärmi ili obşi seredilýärmi? E, Onu toçunu bilem yok, потому что men konferensiýanyň içinde ýokdum. Ertir Nuraga çykyş ederdi nesip bolsa. Onda otdelny bölüm nemesi bar, otdelny Türkmenistan üçin aýrylan bölüm bar. Eger çykyş etjek bolsa. Eyvallah Yusuf Başga bolmadyklara hem paylaşyňlar linklerini via WhatsApp'lardan, Telegram'lardan. Yakında e, YouTube'dan hem e, TikTok'tan hem açıp başıma nesip bolsa bir hafta uzağı 10 günlere hem YouTube'dan hem TikTok'tan indi artık 7-24 efirde olacak. Bolupdyr dem aldyrmaly da olara. Yok yok olara dem aldıracak del. E, gündüz ya TikTok'ta ya YouTube'da efirde olar ya TikTok'ta akşamam YouTube'da 7-24 efirde. Hafta sonları hem elim plakatlı protestoda. Aslında şeyler meňem janly ýaýynym bar Farhat ýöne men açyp bilemok. Meň çagalarym bar okuldan gelýär olara urok zat etdirýän zat etýän işleýän hiç wagtym ýok. Ne diňe käwagtlar girip Ya, goşulaýmasam hmm. Bilýäň soňam bizim aýal gyzlar hereketi çatda dam işimiz kän. Siz şonuň nimesini berseňiz am bolady wapşe bara. Kanalyňyzy eger beremen deseňiz de. Ba Yo beremen deseňiz de. Yo nesip bolsa bu kanallara nesip bolsa zatlary köpeler bu näme podpisçikleri köpeler Hudaý etsin. Allah wa podpisçik köpeldi soň arkaýyn öz kanalyndan açyp arkaýyn nime derse. Allah bu Farhat Durdyýew us username çünki häzir kanal onça podpisçigi bolmadygy üçin YouTube kanal Farhat Durdyýew diýip ýazsaň meň öňki urlan wideolarym zatlarym çykýar aşagyna seretseň wideom çykýar iki sany wideom bar biri e, nikel svet futbolkada birem sary futbolkada çykyş edenim bar şo taýda kanal ýazypdyr şoňa abone bolmaly. Sen Ýuwaş ýuwaş Farhat etkiler etdirjek. TikTogyňda paýlaş, ştob biler ýalaklar. Ya o şonu TikTok kanalym hem yoktu özümde. Nesip bolsa paylaşacak. Özüme TikTok kanalım açacak vatandaşlar yakında. Hemme zat bolar yuvaş yuvaş. Moskva ne srazu stroilась. Isteseň Tamam. men nemi kanalymda goýaýyn TikTogymda. Sen açana çenli Benim dursun tapawudy yok. paýlaşaýyn men. Ee, Şu tayda bar Bor. vatandaşlar haýsyňyz paylaşıp bilseňiz eyvallah spasiba maya kayda. Ee, haýsyňyz paylaşıp bilseňiz e, kanalı paylaşıp biraz podpisçik köpeltirelim. Doğru doğru Farhat Durdyýew ýazsaňyz çykady. Aha şundak yazarız. Ferhat emez toka Farhat. Ferhat yazsanız başka Farhat çıkar. Ha yine şu yerde bir şey aydıp geçeyim vatandaşlar. Farhat Durdyýew diýip ýene bir kanal var. O değil yani. Bu on, o başka Aydın Sazlı kanal. E şu Farhat Durdyýew diýip ýazsaň öz seni suratyň çykyp duranmydy mende? Ama men suratım çıkıp duran e, tane priyama çıkmıydı sebep kanal entek etiketlenmeden tek podpisçi Farhat yok. toý haçan toý? Toy nesip bolsa indi e, bir iki günden bir aktivistimizin toyu şu andan sonra bizimki hem bellisi dolar. Aýdarsyň çagyrarsyň da bararys nesip bolsa. Hava nesip bolsa hemmemiz gelýäs Hudaý etdirse. Hemmemiz bileleşip bolsa. Diňe meniň toýum däl, o Türkmen halkynyň toýy. Owa. Leyla aşka paka Vatandaşlar bolan zat. hava Eyvallah teşekkür ederiz. Ee, vatandaşlar yayını paylaşalım yayını biraz. Ova, ýaýyny paýlaşalym kany. Adam sanymyz köpelsin. Hoş çepekçiler geler Aa, bir yerler. bugün tazeliklerden yine biri Maksat Türkmen yana vurup durlar haberiniz olsun. Aha. Kimin eli o indi? Onu hiç kim bilen yok. Aktivistler eliye del ol. Ee, ondan arkayın olsun. Şonuň gürrüňini uruplar deme, soň o biz yerden göreli şonu ýan bar ha. Ha, Sizleriň urup eliňizler. durlar. Urup durlar diysen eyyem çıktılar. O uran tak olady soň o aktivistler etdi dep. Soň olam näme prokuratura ýorup ýugurup bilemezsin ýene. Bravo. Yo dostoverna informasiýam Farhat. Hava hava özü efir etti. Kaça? Dawayte men çykaýyn, azjyk işim bar. Başga goşuljak bolsa goşulyň. Meýli, meýli bar, bar goşuljaklar bar. Mhm. Tamam. Daway, ha meýli. Efir zapisde diýe, bir zapise de otur efir. Ýok, ýok, e, neme, aktiwist ýan kapamyzyň e, nauşnigi bardy. Şonuň üçin. Owa şu şat Çehifiň işi bolaýmasa şu. Maýa sizi aldym men. Alihan bir minut owa. Koşum soň sen hem alaman. Salam. Aleyküm Maýa hala ýagşymy siz? Ýagşy, öňünden aýdyn, toýuň oýunçysy men. He, oýunçy men dep ýazdyňyz, kanakan oýunçy dep ýaz. Men Boldy, janyňyz sag bolsun. 12 ýyldan beri toýa gidip görem ýok. Başdan aýak arak gerek emes. Öňünden aýdyn, arak içmeýän stan. Adamlar arak içip oýnasa men arak içmeden oýnaýman. Hoppa. Öňünden hem aýdyn. Siziňki Äh, nime ýagşy eken diýeli? onda. Watan efiri paýlaşalym. Haýyş owa, sanymyz köpelsin. Ee, Karaňlar beçeler. Hemme zat bize e, bizlere kötülük yapanlara iyilik yapıp oturmuz ha. Allah bizlerin Aa. yolumuzu açıp oturar. Barybir kazanacak biz bolup oturmuz. O körpenin tekinde yatanlar, oglanlarymyz sizlere seslenemen. Çarjuwyň ýigitleri, meniň tanadyk ogullarym. Indi arap meni soramadyk ogullarym. Bu ýerde men sizlere seslenemen. Hany, e, Çarjuwdaky blatnoýlygyňyzy şu ýerde hem bir görkezseňizler. Ýok. Olar ne şuny e, şuny tek öz aramyzda görkezi biledi ama e, nime gör hökümete duhy ýetmez. Duhy ýetmez o görkezmeye. Çünki Orada, hı hı. Ha bulatnoý Aýdan bu habar hökümete hem görkezmeli. Bu ýerde girip ýürütdiler. Bu ýerde hem karo türkmen baýdaklary göterip surata düşüripdiler. Men türkmen men diýip. Görkeziň türkmenligiňizi ýa görkeziň ýeter artyk. Açyň dedi türkmenler gel oturan. Hawa türkmenler. Nere gel oturan lokantaga mı kafeye mi? Nimege? Piçi howza, piçi howza. Ýok, o ýerde bir zat bar da, bular näme üçin görkezip bilmedi hökmede karşy. Patamuşka bizler Türkmenistanda wagt hemmemiz boýnumyza alaly. Biri bilen uruş edip gelseň, bir ýewroçylyk edip ene-atamyz gidet üstüne. Uruş edesen bir ýeriň çapylsa hem sesini çykarmyty git eliňe gelen zat bilen sal diti. Soka hökmet hakynda bir ýa bir zat gepleseň, dogry zat aýtsaň hem ýap agzyň koşulma diti. Ene şonuň üçin hem bular koşulyp bilmedi. Şo panýata bilen ösdük bize. Ýok Şonuň ýa. üçinem de Farhat A men bize e, bizerem owa şo döwürde ösen ama bizeriň panyatamız wrode bu on ýaly emes, on iki emes e. Indi owa bar içinde çykyp oturan. Bizerem owa. Näme üçin çykdy? Kay şu hökmediň kaýsy bir halkyna, milletine şu wagtaça bir ýagşylyk etdimi, bir kömek etdimi? Apu-tupan boldy. Kaýsynyň biriniň öýüne baryp kömek etdi material tarapdan? Haýsy bir hojalygyň öýüne baryp ýagdaýyny sorady? Şo apy-tupan bolanda gitdi-de afganlara kömek etdi haram haramzada bile. Onuň Allah korkusy ýok. Börde wyždanyna hemme zady ýiten onuň. Wyždansyz. Allahy barmyş onuň hä. Allahy bolan bolsa kömek ederdi. Watandaşlar şu bir üstümizdäki stomatologdan korkmaly. Hudaýdan korkaly. Hudaýdan korksak stomatolog hiç kimem emez. Ýok. Bu bir doktor. Aýda aýda uje nadaýyl oldum. Bunlar Allahdan korkar, stomatologdan korkar. Derwiş hoş geldiň. Meniň bu üçünji oglum Derwiş. Derwiş eve direliş deň. Direliş mi derwiş mi? Meniň üçünji oglum bu. Meniň kitap köp gepledi bu ýa. Hudaýa şükür ýaman oglum köpeý meniň. Gyzlarym, ogullarym. Maýa bir minut garaň, e, Alihan girjek mende oturan 2 minutlyk alyň. Soň Alihan girsin, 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 girsin. Obratno kowaran soň siz hem alamyz, hoşmy? Ýok, ýok, ýok. Kakar etmäň dana. Ya Maýa hala kakar etmedi. Maýa bak kakar etseňiz katdyk ýerde oturyň diýip. Oho, Alihan eke. Kimi? O, вот наш активист примерно. Вот так должно быть. Korkanymyz Allah Tagaladyr. Başga hiç kim. Ee, Doğru, doğru. Zat, e, şunu açacaktım ben. Maryda говорят da e, ben giri görmedim ama gel, gel, звонят ettiler. Бунтуют говорят. Maryda. E, zadyňyz bolsa e, eşide oturan adamlar e, z- e, zat edip görüňler, tıklap görüňler. O dostoverno mi yok menem bilinmän. Говорят. Bu zat Kuran yok. Gidi oturan. Ne? Gittikçe yokara gidi oturan. Raz sen bakçı koşuldun, raz ben geldim bir yere, raz sen geldin. Значит мы растем, понимаешь? Yani. Нет, это так уже ясно то, что мы растем примерно, но я не думаю то, что там бунтуют. Если бунтуют, hökmany suratda tam 100 kişi, 200 kişi, şonuň içinde 5 kişi, 10 kişi bir akyllysyy çykar video çeker. I owa kowarar. Daşary daşary ýurtdakylarem korkmasyn diýip. Ben hazır işte hazır koşulsun. Ben Tamam. обязательно giremen yine. Ben sana ayıramam, okey? Давай, Ee, sağlaşma, iyi yayınlar, vatandaşlar görüşürüz. e, Давай. görüşürüz Alihan eke. Boldy, boldy, Meyli Alihan. Vatandaşlar bir şey aýdyp geçeýin. Şurada efiriň başynda häzir 48-50 adam bar wagty. Ee, näme edeli? Ee, näme diýjekdim? Akşam gepleşdik, maslahat etdik diýjek güçe çenli. Bu şo kesel adam bar da agyr hasta, maksat agzyna çola baýlanyp birge. Şoňa kömek etmeli. Hany kim akşam bir topary puly ýatyrjakdy o tante. Şoňa näme etsek, nirde toply dowam bolsak, erte men ýanyna gidip geljek men şonuň. Sen bunu bana bir Irak'tan nime etmelidik. O kim kança edebilse kömeğe edeli vatandaşlar o. Efir açtık akşam maksat girdi. Yine biz gep gürrüňimiz e, etmesinler bunlar boş gürledi de. Hmm, Kömeğe yok edeli. yok. Kömek etmeli. Hoş geldiniz vatan için. Hoş bulduk. Salam aleyküm. Salam aleyküm vatandaşlar. Aleyküm selam aleyküm selam vatan için. Yani Dusya efirinde kaç gitti de bir aman üstümden güldünüz hele. He, sen yoktun Farhat. Esko var. He, oyun etti, oyun etti Esko. Ya bilemem. Malum. Rusya efir açtı mı? Ova biraz önce Dusya açtı. Ee, hazır efir demez mi? Hazır efirde boluwan biler Dusya. Ya O Farid, vatandaşı e, aylık alsanız kimin ýagdaýy ýetse 5 lira, 10 lira, 50, 100 ýagdaýy çatandan kömek edeli. Şu bir vatandaşımız bizlerin. Ova Farid, ova e, vatandaşlar. Farid bana şu IBAN nomerini at. Liç kafa hoş mu? Meyli meyli. Mene bilinmeyen vatan için IBAN nomerini ben Rusya'dan alıp atacak E, olamam. tamam kim bilse Dusya bilemez at bilemez. E, Bana oldu kaç sağ pilot olun. Sonra indeydi mujiki. Молодец. Normal. Durmalı artık durmak yok, korkmak yok. Boldu yeter. Stop. Хватит, хватит уже. о. Стоп диктатору. Nasip Ah, Стоп haramzad, блин. Haramzada. Диктаторам не стоит, что я, блин. Başka, başka nime tazalık Farhan? Başka tezelik yok. Bugün hem video çıkardım şu Türkmenistan nifti gazı zadı hakkında. Молодец, молодец. Başka Bugün çok keyfin yok. Yo keyfim var normal. Just adam köp olmasa bir şeyli keyifsiz olarsa bir iki de negatif gelmese taşınıp duramız. Biraz tartışmasak. Güzel men kim kim maksada çıkmalımış primer? Eken maksada çıkasız dedi. Ee, pul ötürme için maksada mı? Ma, e, maksada pul ötüre aymanlar, ötürmenler var. Özünün IBAN nom nomeri bar olsa, özünün telefon nomeri bar bolsa şoňa zvon edinler. Özününki bolmasa hem yanında ülkeleri bardır. Hökmany suratda. Maksadın Yani. sine e, şotuna kovarmanlar. Yok Yani yok başka ben- ne diyecek o? Ya da ýagdaýyňyz bolsa, ýagdaýyňyz bolsa, ýakyn bolsaňyzlar baryp elinden berseňizler hem bolady. Leonardo Kimin gel- 1992. Leonardo 1992 Farhat saňa soragym bardy diýdi. Aýt Leonardo nime soragyň bar? İşler Gel gowy sende. gel efir. Gel Leonardo efire gel. Gel Leonardo. Geldi geldi. Sorag O, bolsa. Vatan için doğan. Tamam ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum sıkıntı yok. Alınkan nime soragy bar eken? Adresi Farhat sende mi adres? Yaşulynyň adresi? Yok. Dur Yok mu Soltan'da adres? Taganova'da Taganova'da. Sultan Taganova'da o. Şondan adres alyp bilesizler Dur Sultan Taganova'da. Nomeri bar, IBAN nomeri bar. Salam aleyküm vatandaşlar. Aleyküm Canınız selam sağ olun. Leonardo hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben sağ olun. Şükür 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 özüňlerle Oňat gowmy? özüňiz Oňat. oňatmy? Şükür o. Ya Ha. Farkada siz ya dokumentasyondan gowy düşünýäňizmi? Neme oldu? Ne soňky pasport alyp duraýyn şu Türkmenistan vatandaşlaryny Hawa, pasport berip hawa. duraýyn. Şolar Hawa. indi giriş çykyş edip bilemi etdirmeými? Giriş çıkış edip bilmediler şolar. Pasportlar nizakon uzaltyr oturan ýadyňdan çykarma şony. Şony indi şony mysal üçin seret bize giriş çykyş eden aklar dogrymy pasosto? Biz Türk- şu Türkiýede ýören hemme Türkmenistan vatandaşlary üýşüp Onlara suda berip bilmeýäsmi? Bir näme bir 10 liradan 20 liradan çykarsaň bir adwokat tutup bolýar. Ya tamam suda beresen de Leonardo şeýle bir zat bar. Onu suda bermek geremez. Onu etjek olsan adamlar kim neçte adam şörden pasport alan olsa iň azı 100 müň 200 müň vardır. Hemmemiz pasoýstwanyň öňüne varsak var bir hepdeň içinde 5 ýyllyk pasport bererler. Bek student sen mi Ýok. ya? Men Ha? student o. Bek Men student. okap ýördüm okum. Okum goýdum meniň. E, Şu Ondan Russiya giriş çıkış yok. Ha, bu student Ama ettim şimdi. yok Yok. bura şurada o bek Yok. student sesine benzettim dedi. Ha, yok. Ha. Indi seret yok. Leonardo Onlara şoň ýaly. durun, at- Geljek adam gele köp adam gorkup gelmeýär. Götünden korkýanlar bolýar. Indi mert adam az az geljek o ýere de. Onu Misal üçin tolka şony zakon zakon tarapdan çözüp bolýan ýoly ýok mu misal üçin? zakon tarapdan Advokat çözüp tutup bolýan ýoly hemmemiz bile e, oňa doňat kıymatçylar. Hoş geldin. Näme advokat diýen ýaňky müşterek Zakon Olmaýar. tarapdan çözüp bolýar. Birleşen Milletler Guramasyna bizler 100 tutan wagty nime berdi bizlere? Link berdi orusça anketa. Ýadyma He. düşemdi Hı. paýlap ýöredik. Şu anketany gerek desen ataly sana. Şu anketany doldurup tabşyr ýakynda şu pasportlar berilmek üçin karara kol çekdirediler. Aslında şu Türkmenistanyň Näçe adam, näçe adam köçenip ýör? Haýsy bir ýurduň raýaty bar şu SNG döwletlerinde haýsynda bar? Pasport SN alyp başga ýurda çykyp bilmeýär. Ýa SNG wiza ýurtlarynda doğrulap bilmeýär. şeýle bir zat bar Leonardo. SNG ýurtlarynda şeýle bir zat bar. SNG ýurtlarynda seniň pasportyňy bir ýyllyk, 6 aýlyk, 2 aýlyk peçat bilen uzaldyp bermeýärler. Düşündiň? Kanun boýunça kak Hiç paložny täze pasport berýärler. o täze Türkmenistanda hem pasport şu bermeýär. kanun bar. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky konstitusiýanyň 29-njy maddanyň 3-nji bölümine laýyklykda e, şeýle bir zat bar Türkmenistanda seniň pasportyň 5 ýyllykmy 5 ýyl, 10 ýyllykmy 10 ýyl konsolstwo ortada sana aracılık edip Türkmen konsulslary aracılık edip sana migrasiýa bermeli şo pasporty. Bularam bolsam şol işi etmejek bolup başdan sowma edip e, ýaňky e, pasportlary 6 aýlyk 1 ýyllyk uzaldyp berip otyr. O pasport bilen hem diňe sen oturma izin alyp bilýäň Türkiýede we daşara çykyp bileň ok. Düşündiň? Näme etseň bileň Oturma потому berýärmi? что по закону däl ol. Oturma bolýar onda. Oturma izin alyp bilýäň. Ýok, gaçak barmasa golda izimize ýa näme üçin Yo kimliksiz oturma ýörden izin zat berýärler. Ýöne sen başga ýurda çykyp bileň ok. Diňe Türkmenistana gidýäň. Şu taýda körpäniň şapagy diýe, şapagy mı aşagy mı? Körpäniň aşagy diýe Farhat gyssagly habar bar diýe. Näme habar körpäniň aşagy gelen? Hani habar Leonardo bolsa soragyňa jogap şuň ýaly. Boldy boldy sag bol. İyi ýayynlar. Aha bor. Meyli meyli davay. Sag. Leonardo. Men Özbek'e çıkıp dedi geldim yalan Sen dersen. Özbek'e düşüňde çykyp geldiň sen Gülnara Roziýewa, tamam mı? O pasoýstwa ýalakaçylyk edip çepekçilere ýalakaçylyk edip ýalan gepleme. Gel efire, ýüzüňi hem açyp gel bärik. Aldan Özbek'e çykyp geleniňi pasportyň çalışandan soň çykyp gelen girdi çykdy peçadyňy görkez şurada. Öz üstüme özüm tüflep görkez insana. Ne aldaly sen adamlary bärde. Ýok ýerden gelip böyle. Gel ýüzüňi açdan oň ýaly mert bolup otan bolsaň çykyp gelen bolsaň bizleri aldalasak gel şu eliňdäki pasportyň bilen Gülnara Rozyýewa. Aç ýüzüňi görkez ine-de ine şu çisloda meň pasportymy uzaltdylar peça durupdy şondan soň ine bir aýdan soň alty aýdan soň menem çykyp geldim özbege dep görkez. Görkez eger sözüň rast bolsa. O birden boş boş ýazmadan. Nury dedi daşary ýurda çykdy gitdi de oturan. Yzyna gaýdyşyna alyp alyp biledilermi dedi. Yzyna gaýdyp geler. Gaýdyşyna enşalla gelerdi. Tolka börde nime dedi paşol ti won dedi Gülnara Roziýewa. Gülnara Türkiye alma. Ha yok on ýaly etmezler enşalla. Moderatorymyz bar bizleriň owa e, arkadaşlar iki sany moderator bar şo ýetedi. Näme e, Bagtyýar aga şu taýda moderator Däli Domrul bilen gyýbatçylaryň syry bar. Şo ikisini moderator ýapsaňyz ya, şo ikisini moderator ýapsaňyz ýaman çot işledi. Ýok moderator kimler etmem men hazır. Ha moderatorlar ýazyň lakany. Iki kişini ýaňy moderator etdim Bolan men. ýok, bolan ýok. Kandaýdy bolan ýok. E, Moderat ýok, men size aýdam ýok, bu ýerde sorag berip otan pasport bilen çykyp bolamdy diýip, şoňa bolan ýok. Ha, Adalat bilen e, kim bar diýýärsiň? Ine ne Däli Domrul bar şu ýerde, garaň Däli Domrul 513. Beni mod ýapyň dep ýazypdy duran. Ine Däli Domrul benim benim dep ýazdy. Şony moderator ediň. Meýli meýli 3 kişi 3 kişi ýetedi şu. Biram şu ýerde gyýbatçylaň syry bar. Ýok, men maňa gerek däl diýdi. Kim aýdady gerek geldi? Gyýbatçylaň syry. Aýna gyýbatçylaň syry bar şony hem moderator ediň. Bu ýerde her kimi hem etmäň karşy tarap çepekçilerden gelip moderator bolup adamlary hem çykaryp taşlady. Mana hazir üçde boldy üçde ad adalat ondan sonra kim nime Däli Domrul. Däli Domrul edildimi? Däli Domrul 513 etdiňizmi hazir? Edildimi dimen? Däli Domrul bilen gyýbatçylaň syry bir bar şu ýerde garaň gyýbatçylaň syry bir bar. Ha ýok o däl ekeni. Tamam Däli Domrul 513 ediň moderator. Ha şonda edipmiz bankomatik. Şas. Däli Domrul dediňmi? Däli Domrul 513. Däli Domrul 513 eşitýän bolsaň salam diýip ýazsana. Ýok ýok owa. Moderator diýýän mende görkez otam moderator diýip. Tamam görkez otam bolsa gyýbatçylaň syry bir bar şu ýerde. Gyýbatçylaň syry bir salam diýip ýazsana. Gyýbatçylar. Gyýbatçylaň syry bir. Nur aga Polşada Warşawada konferensiýada bu gün çykyş etdiler Myrat Kurbanowlar ertir Nur aga da çykyş edýär watandaş. Tüsü edildi. Däli Domrul bilen gyýbatçylar. Tamam Däli Domrul gyýbatçylaň syry adalat we ýene bir sany moderatorymyz dört moderator moderatorlar biraz işiňize gowy serediň. Bolmasa işden işden kowlaslar sizleri. Bolmasa işde goýberen düýpli kemçilikleriňiz üçin egeleýän wezipäňizden boşatýandyryn diýen. Farhat oňat bolduňmy dedi. Oý Hudaýa şükür oňat oňat. Bize haçan şu diktatura ýykylsa şonda oňat bolýas. Ýaňy e, apamyzyň aýdyşy ýaly primerne. Nime, e, haýsy tema geçjek men? Bardym dostan nimeýe mezarlyga bardyk baýdaklary kaldyrypmyşlar dediňä. Hawa hawa. Şo dedi şonuň üstünden dedi şikaýat edip bolamyş kim kaldyran bolsa. Wideo zapisler bar dedi. Ama dedi kim edip biledi şu ölükleriň kon karyndaşlary edip bilemiş düşündiňmi? Ha işte bizler ony etjek emez bizler indi etjek işimiz şoňa eltip nesip bolsa baýdaklary dakjak. Bir sanydan öň duran bolsa iki sanydan dakjak. Dakjak baýdaklary. Ýok, dakla makara ular tarapdan gelip bir şo kim çykaran bolsa, eee, oni mogut tam güwenliği podkupit edibiledi, düşündiňmi? Pul berip tazdan aýry bilerler. Ama asnawnoý ne şo güwenligem duýdurmaly, aýtmaly, korkuzmaly. Şony kitek diýseň işiň owa işiň kelen seniň diýseň может etmezem. O pul berjek Şony bolsalar. baýdaklary baýdaklary dakan wagtymyz şony nesip bolsa oňaryp gaýtýas. Ýöne şu taýda biri ýazypdyr Farhat özbek dili oňat gürläpsiň. Äý näme bolýar Kim size ýazar? telefon gelip oturandy. Ýok, nime boldy? Ses jiz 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 jiz. Ha, ýok SMS SMS geldi ama SMS geldi. Meniň efirim çötü doňup oturan bara. Özbek dili gowy gürledim owa watandaşlar aýtmasa fakt we pikir diýen kanal bar özbekçe. Şo kanala girseňiz şo kanalda bir sagat men reportaž berdim Türkmenistanyň prezidenti hakda. Kan arkadaşlar efire girecek yok mu vatandaşlar? Teşekkür ederiz. Efiri hem paylaşalım. Efiri de paylaşalım vatandaşlar. Bize hükümet, diňe hükümet. Vatan emez, vatan emez. Bizler vatanı satmız yok. Vatan dönüklerde oturanlar. Bular tahta samolyotda uçacaklar o vatan dönüklerde oturanlar. Aha. Oğuz kim? Oğuz Türkmen dedi. Ha, Oğuz Türkmen dedi. Правильно, правильно. Yalnız sen Haktay'da oturandı. Farkat yüzünde nur yok dep. Men pygamber däl o ýüzümde nur bolup. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Toba etdim-de senem ýa-da çagalaryň bolar dört göz. Ha tamam bolsun. Boş ver ola kara otur üns bere oturma. Ular Şeýdip uların işi. aktiwistleri öýlenip, He. öýlenip, öýlenip e, aktiwistleri köpeltirmesek bolay yok. Doğru mu kiçkine? Kiçkine aktivistleri de. Ya bak. Bizlerinkilere çıkandan diktatör dep çıkar nesip olsun. Aleyküm selam. Ses yanlanıyor dedi ne için? Menem şony sor oturtman sizde. Yok, e, naverno şu SMS gelen vakti şon, şondandır. Ama bana ses yanlanan yok normal mi mende? Sen, sen de yanlan oturan mı? Benim sesim yanlan oturan mı? Yok sizin sesiniz yanlanan yok. Menin sesim bir kere ince olup geliyordu. İnce bolup gel oturan. Ben tazdan, tazdan kapat, tazdan nem etmesem. Yok yok duraversin sıkıntı yok. He, buldu buldu. Toyun katlaması dedi Petri menden dedi. Aha, farkı. 65 43 21. Boldy boldy. Sizler gelip şu ev içip gitseňizler boldy. Yok dedi sizleri zapis edip oturup ot, ahay ediversinler zapis edenlerim aydınla kanı. Bizler özümüzü zapis etmek için çıkardık bolmanda hem etsinler. Mercan Kara Arslançık dedi. Farhat senin özün kim? A acizni, facizni dedi. Ma Makara. Kim yazdı bunu? Alican, Alican dep. E, Farhat Bratişka sen молодец, sen ar arkayın bol dedi. Arkanda dedi Allah var devam dedi. İnşallah. Heke ben bitta girip çıkayım da ses yanlanıp da benim sesim özüme hem gelip başladı. Meni girip çıkanım может men mende problema bardyr. Ýaňy SMS gelenine. Arkadaşlar, o Allah diye oturmanlar. Hemmemiz bir-birimizin arkamızda olmalı. Hatta arkamızda emez öňüne öňüne almaly, öňüni öňünde olmaly. O beýdip munuň kitek Allah var diye otursak Allah kömek etmedi. Bizler özümüz harekete geçmeli. Bizler özümüz harekete geçmeli. Benim kötü. Indi näle? Indi sesin o normal gel oturan. Yok, mende problema yok bir mende. Vardı sene. Sesim yok oturan. Hoppa bak hareket zaten sen nurlar uran kızıl kırkalı yemen istiyorum. Şo şo ben nereden bildin ha? O, nime niye screenshot edinlerden Hey, hey, alıp durun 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 körpäniň aşağı dedi. Farhat inim şu wagt derrew Nura jaň edip aýt Türkiýä girişi ýasaklanyp otyr diýe. Nury üçin Türkiýe ýasaklanyp oturan ha? Salam. Salam aleyküm Pokok. Kola kola. Ýagşy ýagşy Skanda ýagşy sen. Hoş geldiňiz o. Ferhat tebriklemen toýuň bopdy. E, rahmet. Näme üçin Adalaty moderator ýapmaýyn? Ýapmapsyz Adalaty ýapdym dep. Adalaty Adalaty ýapmadym men. Ferhat Bagty sizden bir zat sorajak dedim men. Aýdyň aýdyň. Daş ozammy siz? Akşam kesel bu. Kesel efire girdi yu maksat. Aha. Ee, şunu IBAN numaralarını paylaşsanızla niçe bir adam pul yatıracak meselem üzerimize. Hiç tapılmadım şu an IBAN numaralarını. Has has toktap durun bir mun bir montazy ya. Yok sen sen oturantyň TikTokda paylaşaman dedin. O men e, köp zada düşünmem primerni sen paylaşsan ya maňa ber primerni men paylaşayım video çek Az sorap bilemiz onu bir mun durun. Bir mun durun. Bir mun da hazır. Makara efirden çykyň giremen abi. İbo men e, törtte moderator bar mende. Törtte moderator bar mende nime? İbo. Apa bördem siz? Mhm. Alo. Tamam şurada mı? Nuruny giriş yasagy goýup bilmezlerdi. Türkmenistan pasaporty bar onuň. Hazır e, Farhat e, IBAN nomerini alyp nime etsin? Nasip etse şu adama da kömek edelim. Arkadaşlar hemmemiz bir bulalım. Erten bir gün bizler hem şunu ýagdaýyna düşdüğümüz bir gün, beş günlük dünya bu, kaçar dünya. Hemmemiz kömek edelim, bir bulalım. Ağzı birçilikli Doğru. bulalım. Maksadın yanında barlygyna e, nimede oturmanlar, kara oturmanlar. Yo maksat Me- olsun, sen bul, ben bul, sen bulsun. Yo, Onun prosta hikmeti yok. maksat girdi, maksat girenden soň adamlar çekinedi uje. Maksat maksat inamdan kaçtı. Şonuň üçin hiç kaysy nime desige inanmayacak oldular. Düşündünüz mü? Nasip bolsa yurt adam yeter, yaxşı bul yeter. Aynen. Xuda xalasa kömek edelim şulara, xahiş sizlerden. Kimin suratını koyup efir açıkmış? Güzel. Hemen vatandaşlar. Vatandaşlar. Ee, bak gerek hazır nomerini e, zaten ben size WhatsApp'tan zaten ataman ya Liçka'dan haberiniz olsun. Yani keserim. Son YouTube, e, TikTok kanalınızda paylaşsanız boladı. Meyli meyli o. Ee, sen bana nimeden WhatsApp'tan primerini kovar. Tamam. Tamam. Bu WhatsApp'tan kovarasa ben hiç olmasa bir video çekip kovararım. Aynen Boş ver. adamlara da pete kömek bulaş şu birbirine netsele. Mesela Normal. hemmemizi başımızda babi keselçilik. Yediyat yurttamız mesela. Ya 10 lira 50 lira nerede kalmadı? Kolun kiri mesela bir yere gitkeninde su veresen o pulunu. Bir adamın hayatını, bir adamın umutu bulmak ne mutlu bizlere. Yok yok paylaşamız hazır indi efirde vakti kandak paylaşalı. Bu video Yo, çekip illa bir hazır depturgan yok. Şu an bir paylaşsak netsek, bir kömek etip bilsek, Hazır. eğer kolumuzdan gelgen çellim. Hazır prosta e, IBAN nomerini paylaşıp nomerini koysan video çekmeyin. Adamlar köpüsü inanmayacak oldu. Ötürüp kovaradı karı. Maşenik mi kedir bu? Atan Aynen. anlar tan tan. Tananlar tanydy biledi. Yo Ha ben bu zaten bir gün telefon ettim. Ben telefon ettim o adama. O adam keselhanadayken Banisa'da derdi. Gepleşip bilim ben o ýagdaýym emas derdi. Yani men etmedim ben erim ben erim ağalar telefon etti. Doğru. Neme men erta betde gide oturup man nesip bolsa şonuň ýanyna. Şonunkiye mi? Şonuňka baryp hem video çekjek hem biraz erta bedese kim elden pul berip bilse alyp gitjek. Şonda IBAN'ny zat nem alyp gelemeni. Ya sen erten toçunu gidecek olsan e, ne şonu kitap paylaşalım, video çekip paylaşalım. Düşündün mü? Seni hem görsünler, adamı hem görsünler. Bundan en az erten açı paylaş oturman. Bugün sen erten git tanı şu videosunu çek tanı özün hem gör kes. Şonu Adamlar etjek. inanla, inanla, inanan inanadır primerine. Şonu kiteye deli Hasan Karıç inamdar olat da köpsi inanadı. Hatta hazır menem, e, menem, menem çeksem primerini köpsi meni tanımayanlar am var. Erte şonda edemem ben şona erte gitjek man akşamam açsam erteden Kaçan baramam. erten kaçan Hı hı. Erte saat 12 buralara gidemem hiç bolsa. Bir olar iki olar şunu kitek gidemem. Lan eli eli bolma, hiç bolmasa gitsen bir havar etsen o havarlaşalım. İnşallah inşallah bir bulalım. Görünle bir gene avara boğan bala üçün ne degen adam ayaka turup oturttu. Ne degen adam. Ya bize bir yine kesele bir sahip çıkıp bilmesek. Bak konsolosluğunu boş verin ya. Bize köpçilikmiz. Yediye turtamız köpçilik. Rusya'da ba her yerde bağımız. Doğru. İlla konsolosluğa etmeli diyen gap yok. Ya etse etsin, etmese etmesin. Bize etelim. Doğru doğru vatandaşlar. Indi e, hemmenizler bilesler uje, hemmenizler bilesler. Hökümetten hiç kili kömek karaşıp oturmanlar. Yani şu akşaman primerini aydı, ayda oturan yarımını konsolosluğa beremişti. Hökümet şu vakta şeyden yok daşıyam etmedi. Ona oyunlara gelip oturma ben el işine, ben el işine öz adımdan ben şolara inanın man şu yarımını kömeğe de oturan bolsa. Ya ben Hökümetten sen kömek vermesem kuda ba, zeluk bize eldimiz demez. Kudan eldinde cevap verdi ola mezi. Lekin bize kolumuzdan gelen etelim da yeten bir gün savap için yani o desem eken. Şunni etip Türkmen halkı birleşedi. Şunni etip birleşedi. Başkan çellim birleşip Hakikaten. bilmemiz. Vatandaşlar efiri paylaşalım efiri. Buptu baktı kellenizi artkanım için keçiresizler hemmenizden Farhat. Yok. Lekin şu bir adamны yığlağanı, bir adamны kesel bu qıynab yatqanı, hemmem ekesi ba, apası ba, dedesi ba, ornuna koyup görüş gerek. Bu azgana. Men neçe bir keselini görsem şunçelim şu kesel üçün yığlayım. Xuda var ege. Özbekistanlı bala üçün hem şunun oğlum. Ne degen yığladım ben şular üçün. Nime okanlar oldu dedi okanlar. Nime yazdınızlar? Kim o kim yaz oturana birden? Alpers dedi. Nime yaz olsan sen? E, hükümet bolsa uyakta azarlanar mıydık? Hükümet yok, yok. Yok, hükümet yok. Hakiki yok. Ya hükümet bolsa adamlar banktan pul çekilmedi ya kartından. Hükümet yok, sıfır, sıfır. Adamlar var, boğanı. Halkımız, milletimiz daşarı yurtta kul bolup bara eziyet çekip ürepler, eziyet. Hükümetten peyda olandım. Hükümetten nime Adamlar peyda? azgana bolsam gözünüzü açınlar. Ne degen şunçelim yıl kıynaldık, görüp duruplar. Artık manglaylarınıza tık etmedim. Yeter artık. Yaxşı yaşayışa hakkım var dep bilir Hanıma hoş misiniz? geldin. Üzerimize mesela. Şona et sa- sabah 4'te, 3'te, 5'te hak et şozatlar videosu geldi, çıktı, videosu çekildi. Ya kaçan Havaya edelim. Kaçan edelim. Nanlı uçurta durabilirler. Unlu nanlı uçurta durup alasla. Yağını, pulunu ya pulu özüne minnet etken pulunu uçurta durup kaçan edelim alasan ya. Yani. Dogry. Ha, Taganowa geldi. Taganowa alynkany Bagtyýar eke az men bir 2 minutlyk işim bar gelemen Ben, az ýene. Farhat men çykaman sen otur he, hoş. Ýok ýok meniň hem işim bar az gelemen. He, Taganowa mı gelecek? Bu gelsin. Sen meyli e, bir meydandan soň giresen. Men girim men dedi. Ha, gele bir ataka edeli hökmede haramzada hökmede e, nime düşe. Şey, yasaklı nesi ba onu, cezası ba menimce. Girip bilmeydi. E, ceza efir açma cezası bar onuň. He, Misafirliğe girmek cezası yok. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Vakti Hoş geldin. Ha, biz, bizlerinkilerden misiniz? Ben al Türk Türkler Türklerden mi edecek? Halk ova halk şu bizlerinkiler halk da halk millet. Ben Hoş. baktık nime açacak konuşa. No. Yine Aydın şu Kanay. keselim sonra. Köp No. Türkmenler şunu e, aslında birleşik oturan tuzaklara bir kardeşler versek faydam yok. Kömek etmesin, işimiz olmasın. Toka yükseltilmeyin. Özbekler kandak kömek eder birbirine. Vot vot ova. Primer almalı da. 5 lira 10 lira nerede kalan benim ha? Salam aleyküm Ya. yiğitler. Aleyküm salam. Meyle ona siz düşünəsiz, mən düşünəmən. Yaşlarımız var primerini, yaşlarımızda maladoylarımız. Video çekip boşuna kameranın önünde o götünü görkezer, izine işte emceğini görkezer. E, Şunakan zatlara koş, koşulmalı emez mi ya? Koş, koş, koşulunlar şunakan zatlara. Men canım yanadı var ha. Vakti. Kamerada maymun maymun bolma bilesler bile. Ben, ben şu Eş günü dostlarım. verdim şu rekvizitine pul erteden barar. Bugün ötmesem geceye. Erten Ne? barar mı nasip olsa. Yiğitler. Menden Bak, nom bir minut, nom e, adlı nom minut. Tamam E, ben çıkamam. Sağ olunlar yiğitler. Siz barcak olsanız e, nime havarlaşın primerine kaçanak barcaksınız. Farkada mertek bir abeda yakın baramanda oturan Ben, video ben çekin. var mıyım ben? Baktı ben var mıyım? Ben işlerim var. Ben pul uzattım da oturtman şu gün. Na uzattınız mı? Allah. Meyli meyli. Dükkandan alandım Vakti. rekvizitini verdim. Erten alarlar var o şu hastanın nimeleri. Boldu boldu Allah razı olsun o şunun adından. Davay, Vakti. davay sağlam Ben sesim olunlar. baratın Ha. Meyli meyli eke. Sesim baratın mı Vakti? Gel oturan Doğan prosto bizler gapleş oturan vakti e, Düşündüm. e, o, Böyle bir saattir ben yazı oturmak isterseniz okuyan yoklar. Kaçandan bir ya şu mujliğin numaranı sonra tuttular. Gece ben attım onu IBAN'ı yan var, bende nomeri yan var. E, toka IBAN'ını paylaşmanlar bir de var ha, yayında paylaşmanlar. Çaladılar bilesen mi? Tüney Taganovan'ın efirinde ben alıp tüney gece akşam saat 12'den bir de ben nime yatırdım buna. Ben de nime hemme yan var. Toka nomerine can edinler yanında bir Azat diye bir patsan var. Özü şu IBAN'ın sırası WhatsApp'tan özü atadı sizlere. Kaysın eğer kömek edecek olsanızlar. Ben şuna kadar aldım gece. Özüm can ettim eline. IBAN'ın sırası attım ben attım ona pul gece. Şuna edecek oldum da. İban onda İban paylaşsan çaladılar desene. Ova IBAN paylaşmanlar yayında hiç kaçanan IBAN çoğu her hele adam var bir de. Özüne primo can edinler özüne WhatsApp'larınıza atadı özü. Yanında kömekçisi var. Yo doğru doğru prosto indi hiç olmasa şuradan bir Dur. seslenelim oturumuzda Hadi ben indi. az ben Kim Aydaman nomerini nomerini Aydaman kara yazı vasıtla gerek adamlar. 0534 nomeri. Vatandaşlar o yazvalıngla nomerini kömek edecekler 5 lira 10 50 100 kimin Allah eline kan bol çek alça. kömek Kimde edeli kanca bu bolsa. kimin yağdayı bar olsa vazmoştu bar olsa xahiş ova özümüzün adamımız primerini hemmemiz bir Ova. Türkmen hemmemizem. Kıyın görmenler. Dur bir minut ova yaz yazvalınglar vatandaşlar. 0534 yazınlar. 0534 941 941 43 82 43 82. 0534 941 43 82. Hastanyň nomerimi dep soraňlar, sraza o Azat mende waýda ýanda kömekçisi mende waýdadyr. IBAN-yňy iber diýseler WhatsApp-dan sraza öz sahranit edip goýberýär IBAN-yny. Prosta IBAN-yny ber-de paýlaşmaňlar bara. No, şu zatlara düşünjek bolaly, bir-birimize kömek edeli. Bizler ýat ýurt, ýurtlar bir-birimize kömek etmesek hökümetden bizlere peýda ýok. Şon, şony bildiňizler, gördüňizler, hökümet size kömek etmedi. Bir-birimize hiç olmasa. Özbeklere bir paçka çilimik çekmäýiniň eken-de, o bir 15-20 lira baryndan da kimde kança nimesi bolsa bara. Çilime barynda şo 5 lira, 10 lira, 20 lira sirany sen başga bir ýerde ýokluysan, başga bir ýerde. Şu bir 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 iki paçka çilim çekmäýiniň eken-de, o. Eger hiç bolmaýanda diýmän de. Ay yok niço o bir gün bir bir paçka emez o bir teçilim çekmen demiş sat olmadı. Şona aýdypdym ben de, o şona aýdypdym ben. Eýdäle mujige kömek. Действительно. Yok yok. Doğru doğru bize hem akşamdan beri aydı gel oturmuş. Şu kömeğe deli kömeğe deldi. Hey ya. Menem gece Dur Sultan'ın efirinde karoçi aýtdylar men nomerini aldym da reski zvonok etdim IBAN-yňy atma aýtdym maňa. O soradym önce hastamı sen şu şunu şunu Türkmen sen desem o dedim ben yanında kömekçisi ben dedim. Boptum aýtdym maňa şu nomerimi aýtdym IBAN-yňy at dedim. Moment sırası sahran dedim maňa atdy men hesabına pul ýatyrdım. Meli meli Doğan sağ ol. Şunun adından rahmet. Allah razı olsun. Hemme kimden borcu o nime hemme kim düşünmedi. Ya var ya. Dünya gezekli dedi. Конечно. Zemlya krugly. Zemlya krugly. Bugün bizler şu adama kömek etmesek erten şu onun yerine bizler bolu bilemiz. Men bolu bilemem. Şu bolu Bolu bilesler. Şu, şu zatları düşüneli bizler. Hani şunun kiteydi bizler birbirimize kömek etsek var e, hem ağız, ağız birleşemiz. Tabii tabii. Son Sonu kaçağına yurtsünye bolu ama kim dağı dağın bolu gitti bile. Doğru. Şöyle yani bir birisini yiyecekler en ağırlar biler. Ha, indi bir şöyle geldiğinizde bir en azından bir yolun yapıp duran ne bir iki yıl oldu. İki yılda bir samsak adamın bir daşarı tevereğine karavan bir kellesini bir açık üstedi bile diye o. Kanaka yerde yaşıyorsan o. Ya bizlerin şördeki yaş oturanımızdan primlerine haymeyli şuna bizler şüküremedemiz. Sen Yok, şurada yiysen, içesen, yok açacağım da yiysen, içesen, gezesen, çıkasan, ay işlisen konkretini işlesen ama huzurunu hem göresen sen şurada. E sen nar, narını fikir et narda absolut bara absolut Dem alma haber. Dem alma haber. Havarım bar, vapşe nima boldy. Nima boldy. Menem menem de endi primerne meniň hem simýam bar, beçem bar, hatynym bar, doganlarym bar. E, menem munda kapitalda oturayım. Kapitalında oturayım bolmasa ay korkama meniň beçem bar, simýam bar dip menem çıkmayın yüzümü çıkarmayın. Esli alsınlar screenshot aladylar, öýe baradylar, barsınlar şolar. Şolar o başarı bilecek işi diňe şo halky korkuzmak haramzadalaryň ki. Başka iş başarmıydılar. Halktan pul koparmaly bolsa birinji oçur. Halky korkuzmaly bolsa birinji oçur bular. Tvarlar bile. Yakan az kaldı ama kiminki hem yetti ucu Yukarıda Allah razı olsun. Hudaýym minge min bersin. No niyetin bolsa yetjeksen Hudaýjan. Hiç kaçan kesen nolukyny görmegeysiz. Spasibo. Köpüsi mənə köpüsü aydadır. Ey Xudanın özü kömək edər dedi. Sizlərə sizlərə Xuda kömək etmedi. Sizlər hərəkət etsənizlər, sizlərə hem ayda, hem ayda, sizlərdən hərəkət məndən bərəkət. O Xuda həm zat düzəldərdi, oturmaňlar o. Şu bir zat hareket, bir zat hareket etsen Xuda bererdi. Bolmasa neyini bererdi? Otur, mənəm şonayla oturmam primlerine. O, o, doğru. Xudaya inanamız. Xudaya inancımız Öne gitsen Xuda bererdi. Bolmasa öyünde yatsan kim bererdi? Doğru, amma. zat näme kitap huda beremiş dep Huda Huda bular. Bular bizani arkamızda bir birimizni yeseler hem azgana korku bu adamlarda. Aytaverese. Hemmeni ailesi bu. Lekin bular shuni negativlarni ko'pligini ham şiret. Bizani birleşmekimize kömek bo'ladi. Bir birimizi gözümüzü açmaka kömek bo'ladi. Kim doğru, kim yanlış gapirib turibdi. Xalq tushunadi uni. Bak tekstler oturuyorsun da bana bir zat çıkarsana kanday çıkamalı. Düşünün ben ama o. Meni melaz bir Man çıkar korkan. Kimlar köp olsa bize dinle köpeyedi. Nomerini şu nomer. Sen gaplecek zaten bolsa gaple soň çıkayım benimle. Bratok. Ya ben şu prosto şu nime aytacak bol. Ne kaç nime yaz oturan ya düşen yok ya okuyan yoklar. Şu Yok. e, nomerini aytacaktım da kaçandan ben soru tutarım. Ne soru soru duru bilemiyorum. Ama aytdım ben aytdım telefon düşünen bana öyle bitesine bastırdım aytdım ben ya çatı berkan bana yaz otman okaya yoklama aytdım aydın. Şuna aytdım nime aytacak olup girdim efire. Yok nime gel oturan yazanların gel oturandan ben indi şu e, gap hem gaplep hem nime dip indi gözüme düşenler oku oturtma. Şuna. Şu an aytdım girip biraz aydın ben şulara şu IBAN'ını paylaşmasla bolan ýagdaýda IBAN'ını paylaşmasla IBAN her anda çalyp bilediler Moment. Sraz oğurlydylar. Şu an aytdım nomerini aydın şulara nomerine can etsin premo şu can eden nomeri özleri sahran edip sraz WhatsApp'tan atadı. Doğru doğru. Mele vatandaşlar nomeri aldınızlar doğru mu? Yine aydın Ha? Yine bir iki sefer aydın yazacaklar bota. Sonra Eşitmedikler, eşitmedikler bar olsa yazıp alınlar. Vatandaşlar o. Alın nomer, nomerine can edinler, havarlaşınlar, o bizit edinler, özlenizler. Yine buraya zek buraya ayıp kovar doğan. Azdır. 0534 yazın la vatandaşlar. 0534 941 941 43 82 43 82 0534 941 43 82 Adını sonra oturmanlar. Hastanın nomerimi Adı, e, adı Ökman emez. Adı Ökman emez. Hasta şu desinler bol sıra ova dediler mi reski. İbanını kovar şu nomere desin Mehmet kovar adı sakran dedi Whatsapp'tan. Boldu boldu. Ava e, kim ala? Amalia son bar bar tanımadık yok onu. Hemen kim tanıdı? Çok Meyli o rahmet şu nomer bereniz için sıranı e, bizlerin köp vatandaşın primerini elinde şonun nomeri vardı. İban nomeri çem e, akşam dosya paylaşantı. Dosya Yok yok paylaşantı. İban'ı paylaşa yok. İban'ı tünel paylaşa yok. Вроде бы Spesial özüm aytdım İban'ı paylaşma nomerini paylaştılar hemmesi. Şona ki bana bilmedim iki günden ben efire girem yoktum özüm. İşler bilen gece girdim polnu kesel de kesel var onu da aytdım. Nomerini aydın hakkında bir yazdım. Sıraz nomerini ayttılar. Sakrant edip aldım nomerini. Zona ettik İban'ı paylaşmadılar. Bari İban'ı aytdım paylaşmanlar İban'ını bir de. Zona et sen edesen sıra sana korat İban'ını. Bol nomerini hem yazdılar doğru mu? Çalınanlar bu oldu da ona kadar başımıza düştü patamıştı. İban çalınanları. Vatandaşlar umudunuzu yitirmenler halktan peyda yok hiç sat bol midi. Bir yıl iki yıl bundan ön hiç hiç hareket yoktu. Huda şükür. Asla oturan- oturan. Arkanızdan, hemmesi hem sizlerin arkanızdan o. Bizler ağzı birleşsek var ha, yıkmacak kala yoktur. Ova ova. Efire girecekler baros girinler vatandaşlar. İşte bir zatlar dep gül otan nime körpen tekinden bir zat ataptınızlar dep. He at taptınızlar dedi. Ne o nime kör şonun özmesine yaz oturan. Ee. Sen baktık ben çıkar var. Ee, ben patates karotamam işlerim var. Şolar be dişlim. Sen yine giremezsin. Bol boy vremi gireverin de. Sağlıklarınızda özlerinize yaxşı karanlar. Meyli meyli davay bratka. Ha yaxşı sağ olun. Meni biz edip çıkarıp var şuradan. Çıkarama çıkarama. Nime dedi Amalia arkada diýip aýdym aýtmaz sebäbi türkdäki aktiwistleri diňleýän eken bizlere-de ynanýa begenä. Diňleýän ekeni. Bular diňlesem, diňlesem, görsem, izlesem Bular lişni hereket edebilmedi. Kommentariý. Kanı vatandaşlar yok mu? Girecekler yok mu indi? E bizem şo taýda bolan bolsak primeni bizerem lişni hereket edebilmezdik. Haly hem şöyle e, daşary ýurda gelip bir gözümüz açyldy bilmezdik. Haly hem şöyle e, daşary ýurda gelip bir gözümüz açyldy. E, ayırmağa başladyk. İçerdäkiler koneşno kim kança toý barmy eken? Owa toý gapdalda toý sesi gelip oturanmy ýa? Şükür şükür bolýa sizler näle oňatmy gowmy ýagdaýlar? Ses ýaňlanýarmy? Ses ýaňlanýar ikiňizden biriňizden e, nauşnik bar öýtýän. Ýok, menden nauşnik ýok. Ýok, bagty. Ýokmy? Ýok, ýok, men nauşnik kullanamok. Mende-de ýok. Может, o, neme. Meniň efirim doňup oturan arada wrode by. Ýok, Dogrumy? Normalny. Ýok, normalnydan maňa maňa doňup doňup gelip oturan, может şondan hem internet çekmezlikden şondan bolup biletde. Men agir Hay bak, täzeden sagaman oturanlarmy çykamanynda soň bir giremen sana. Daway. Ýok, gepli beriň owa. Men men köplenji Nurda Farhat oşun bol düşündüm. Sen seniň hem efirleriňe gatnaşama. Meli meli eke lüboý vremi geleweriňler bizler hökümet tarap emas bizler halk tarap. Halk halk nere ýykyp oturan bolsa bizler hem şýana. Men Halklardan halkyň korkup oturam ýok. Beçemem gerek meniň hatam sizler hem hemmäňizler hem primerne. Men o hökümet o hökmede nimem ýok. Men nime Hökümet aýtjakdym bilmez. Soňky soňky bir e, bir e, soňky bir iki günde şunuňkide bir nimeler bolup oturan položitilni bar ha. Aha. Şu kabutu şu aktivistler bar, şu nimeler bar, bir birleşecek tekme bar ha, şu hastanın üstünde. Allah'ım şonu diyen bolsun düşünsünler bar ha Türkmenler hemmesi yani. Dogry, dawno para, dawno para eke bara biz agzy birlik bar, agzy birligimiz bize Türkmenistanda wagty şo ýagdaýa şo adamlar agzy bir bolmasyn diýip bir birini ýesinler diýip şo taýdan gelip oturan bilesizmi? Neçe ýyl bäri. Şu Nyýazow bar wagty, Nyýazow bar wagty bolýa meni kak nikak bir agz adamlar agzy birti. Ama şonda hem diktatorlyk bardy şonda. Ene şu diktatorlygy ýaradan hem ene asnawnoý şu şonuň başy şo-da. Düşündiňizmi? Bilemän. Halky unça munyňkiçe kysmytdy bilesizmi? O men o men kyslanymy bilmitdim men primerno. Hazyrky wapşe başyna gördi, başyna bara. A sözüm ýok bara. Ýene aýdasan Çepekçiler geled ýurdumyz oňa-da, ýurdumyz gül ýala dedi. E, kyn men bilemem men öýüme telefon edemene habarym bar men hemme zatdan garyndaşlarymdan zatdan. Nyzamowa bizler şu ýandan nime gaýtdyk ine üç gelenime üç ýyl boldy nime gaýtdyk şu. Dem aldyrmaga beren ýoklar o normalny işiň ýok normalny güjüň ýok diňe işe girjek bolsaň diňe salýot diňe daýdaý bu gedaýlara. Men ine şu efirde efirde oturypdyk gaý Ýaşlar bardy zatla men ýaşym içi beýikrak. Menem ömür boýy köçede. Russiýa, Türkiýe ön, hazır Türkiýe. Ine hazır 50 ýaşyň tekinde uje gerek ýaşlar ha işle biledi bara. Wagt öte oturan güýji kuwwaty bar. Soň bizleriň döwre gelende, bizleriň ýaşymyza gelende şular nimşededi, ne pensiýa bar, ne başga zat bar. Soň oýla başlydy şolaram. Ýok ýok ine primer soň uje pozdno bolady soň bizler ýa bar ýa ýok Menem menem ýaşlara pozdno bolady. Işläp men baran soň nime almaly kim maňa pul beredi kim pensiýa beredi. Sizler haý meýli kak nikak 5 ýyl 10 ýyl может 15 ýyl hökmetde işlänsiňizler dogrymy? Ey berende nime beredi şondaýam? Bir 2 milyon beren ýokmy? Ine akşam Le Lebapda Melkombinatdan e, pensiýa çykanlar bar. İki aýal. İki wagt boldy çykanlar. Şolaryň pensiýasyny sorasam bir tası 1 milyon 600 alady köne pulda, bir tası 1 milyon 500 alady köne pulda. Akşam gürrüňe de oturdum. 4 milyon, 5 milyon, dopustim 10 milyon, 10 milyon, 8 milyon aýlyk alasan, pensiýa çykaradylar dany, o 1, 1 milyon, 1 ýarym milyon, 1, 1 milyon 600 müň manat pensiýadan başladylar. Ine le, Sen ölünçe, ölünçe zordan 2 milyona ya çıkacak ya çıkacak şu. Şonu aýtma. Ine men baranda nime, pensiýa berende nime bir 2 milyon beremi ýokmy meniň bu 10 ýyl stajym bilen? Hay sizde hiç olmasa primerne size şu e, küçüğün öňüne sümek atarasa ene şonunki tek. Hiç olmasa bir bar bir zada. E, Men dopustim men hökmetde işlem yok. Menem özümi bilenden beri de kiçkinelikten simya kömek bolsun diye bazarlarda örde börde Türkiye öňem gele gitti. Bu hem ikinci ezek gelişimiz. Hökmede iş, işleyen işimiz yok. Bizler nemşe etmeli? Bu arada yine 5 yıl ya 10 yıl oturursan söz son sağlık kurtardı, sağlık kurtaran son nemşe etmeli? Gitmeli. Giden son nime boladı? Aa, yüzünü görkezdik doğru mu? Bugün hem tapılmış primeni. Bize bunu iki tane oturaysak var hemmemiz yok edediler. Teker teker. Menim çabara korkmalı. oturan, oturanlar bara. Hiç kaysı hükümet bolup üstümüzde eye, eye çıkan yok. Adı hükümet. Bak tek. Nimesinden, nimesinden korkmalı? Ben düşünmeyeyim. Ot, oturup adamla beraber oylap görsünler. Nimeden korkmalı? Bize kanunu boz oturtmaz mı? Bize öz hakkımızı konstitusyada hakkımızı talep oturtmaz. Nimeden korkmalı? Ben mesela nimeden korkuyorum? Ben ona bir zat ya yamalı adam yok ya bir teröristlik bir akt adam yok. Ya bir vandalizm adam yok. Bir devletine ya hükmede. Ben halk bolup özümünkini sorup, özümünkini aytacak. Ne indi şonu düşünmeyenler var. Bizler e, fikir ederdi ki bizler vatanımızı sat oturtmuz deyip. Vatan bilen hökümetin nimeliğini ayrı bilmin oturanlar. Vatan bilen vlast üstünde oturanlar yaman asman bilen yerçe tapardılar onu deňeşdirmegin gerekmez. Yok, deňeşdirmek gerekmez. O, bu çepekçilere o vatanını satoslar. Bizlere karşı gelenler ne dine vatanı sat, vatan dönüge esler dedi. Vatan dönüge. Bizler vatanın bir sikret, sikretini çıkaran bolsak, sikret var mı bizlerin vatanda aytsanızlar, o sikretli bir zat var mı bizlerin vatanda? Düşünmediler de şunları. Ne Evet. Vatanı sat, vatanı sat olsular. Vatan dönüge isler. Yine men men çıkışa da otman değil. Yine gepleş otman sen bilen. Yine benim öyüm, vatanım değil, benim öyüm şu. Öyüm benim şu vatanım. Toprağım, yurdum, kvartiram, beçelerim, yine şu. Evet. Şo watanymyzda bizerdek hökümet bar bolsa, hökümet bar bolsa, bizeriň şördäki öli oturan, ölmi ölen nimelere eýe çykarty. Kesellerimize eýe çykarty. Inwalidlarymyza, bolan inwalidlarymyza eýe çykarty. Kany şo hökümet? Hatda bu şolara eýe çykartdy. Kança ölükler bar mazarlyklarda. Hatda bu şolara alsatdy. Ah, ah, bara. Bagty, saňa bir zat, ine şu ýollar açyk bolan bolsa, bizleriň migrasiýony sluzbaýan wzýatka almaýan, spokoýny halk girip çykyp ýöreýän bolsa, halk sesini hem çykarmazdy. Ýa çykarmazdy, çykarmazdy şu, ýo bol, bu boljak iş, owa, boljak ekeni şu. Bola diýen. Boljak iş. Owa, Sen boljak iş. çykma, men çykmaýyn, ir geç bir ama şu vlast almaşat, men sana aýdybam goýun. Menem dogry gürüň primeni, menem şör gelip, owa, şördäkileriň e, hökümeti primet tankyt edip oturanlary başda kara oturdym, izle oturdym, nimede oturan, nime koý oturan, ay bularyňky boş, bularyňky boş, ama oturyp pikirlerini görseň sen öý, jaý salanda, maşyn alanda, 5000 10000 dollar pul bilen gidende sen aç ýyly primerno eliňde puluň bolsa 5 ýyl ýa 3 ýyl 4 ýyl puluň gutarady. Pul gutaran soň nime o primerno taksiçilik bilen sen gün görübilesenmi? Maşynyňy satasan. Maşynyňy satandan soň öýüňi jaýyňy satyp sen şöre daşary ýurda kaçyp gaýdasyň geledi. Ýene şu Dogry, dogry. sistema halky milleti bar ezedi, polibom ezedi. Ine köp ýaşlar bar. Şu ýerde hatyny bilen işläp 10 min toplap gidip öýüni oňaryp, maşyn alyp, soň gördüler ýenem kötü bolmaýan oturan. Soňunda ýenem erhatla kaýdarlar bar maşynlaryny zadyny satyp şöre. Hazram kaýdot kaýdyp owa şu kaçak ýol Sen bilen bu gitjeklerem zatlara bar. Bagty, bu zatlar bizler üçin Türkmenistanlylar üçin bu zat ne wyhod. Soňumyz emez bu. Ya dogry dogry ne wyhod men o. Daşarya çykyp gaýdy bu ne wyhod. Owa göreş Meniň hem jaýym bar, meniň hem semýam bar. Owa şu beçeniň gelejek gelejegi bolsun. Şu ýok hiç hili bar gelejegi ýok şu beçeleriň bar. Diňe wzýatka pul berip okuwa girmeli, wzýatka bermeli, sadiga sokmaly, wzýatka bermeli, işe girmeli. A neme bu diňe diňe bermeli, diňe bermeli. A berseň girjeksen, girenden soň aýlyk gança 5 million 6 million aýlyk 5-6 aý işlederlerden götüňe dep kowaradylar. Beren puluň yzyny alybam bilmisen. El, el, 50 min dollar bilen gitseň hem şena şoýam ne wyhod bara. Ýok, wapşe ne wyhod bara. Pul bilen gitseň hem kaç kaçjak bolsaň hem ne wyhod. Bizler soň nime bolamyz primerno? E, afganlar nime bolup ýörepdi? Hawa, taşlady gaýtdy ene. Karankan şolaryň şolaryň okuw bilimi bolmany üçin adamlar samolýotyň e, samolýotyň nimesine ýapyşyp ýokardan düşenler Video rolikleri gördüm gördüm. Bilimi şoňa ýapyşyp gidenler bar, ýapyşyp owa. O ýokardan düşenler bar. Şu samolýot nimeligini bilen ýoklar, şu bilen bolsa aýagy şo nimesine ýapyşmazdy. Owa, füzelažyň üstüne çykyp. Bizlerem owa öýümizi, jaýymyzy sataly-da kaçyp gaýdaly Türkiýä, birimiz Türkiýä, birimiz Amerika, birimiz ýene bir ýere. Bu zat bara ine şu ýaşlar üçin aýdaman. Bu zat ine şu ýerde kak strika tek uçup ýörepdiler ine o Nekrasowyň bir nimesi bar. Leto krasnoe propel oglянуться ne uspela. Nimesi bar, pomnish? Ýaşlar şuny istek hazır işli oturypdylar eli jany sag puly bar giýinediler telefon milifon ne şuny tek aýdanyň tek tiktoklarda her hili börüni görkezip örüni görkezip soň wagty geledi soň puşman edediler. Eý o wagty gelende bizerem bolmarmyz primerne. Şoňa düşünseler Owa watandaşlar näli gowmy efiri paýlaşaly efiri paýlaşaly geldim men täze ruh täze güýç bilen. Men çykaman ey. Farhat geldi daway haýuke. Saman boluň. Ýa gepleşeweriň Bagtyýar eke geldim men. Farhat oňatmy ýagdaýlaryň? Oňat oňat özüňiz kandak normalnymy nime boldy samolýodyň üstüne çykosyla? Ýok şo bizleriň günümüz hemen şu afganlaryň günü bolady bilesenmi? Öýümizi, jaýymyzy taşlap, satyp, oba kaçyp, diňe kaçmaly. Prosto wariant emez bizleriň, düşündiňmi? Kaçmak wariant emez ki. Kaçmak bilen gutulyp bilmeris ki. Ine, meselem, nereçe kaçasa, ine kaçdyk degeli, şöre geldik. Eşek bolup ýöräpmiz-ä bu ýerde. Ne wyhodnoýum bar meniň, bara ýagmyrlar ýagady üstüňe kapuşony giýip mallaryň tekinde. Wyhodnoýumam ýok. Sowuk uje elleriň aýaklaryň agrydy bara. Dogry. Wariantmy şu? Nereçe kaçasan? Kaýsy kişiniň ýurduna kaçasan? Watandaşlar o watanymyza primeni watanymyza topragymyza eýe çykaly. Bu haramzadalar bar a hemme zady satyp satyp gutardy bular. Puly kalan gutardy halkdan sümürmäge başlady. Halkyň etini etini ýediler süňküne ötdüler oba lülügine geçdiler indi süňküň lülügine. Yani vatandaşlar bu satyp oturypdy näz Kitaýlara 27 gektary 100 ýyllyk dogowor bilen satyp goýberdi. Yo 100 ýyllyk dogowor bilen satan ýerinde bara şonuň alotan arenda platasyny eger Kitaýlar şo ýeri polny işledip başlasa. Bolan günüňe men aýtmantym bara twarlar. Şony şo prosendini prosto bara Ýaňky muňa tölejek kwart platasy şo ýere, alan ýerine arenda platasy, eger kitaýlar işledip başlasa bir gündeki satan çykaran gazy bilen ýapyp taşladylar. Kalan 365 gündeki 364 gündeki sesine kalotan bu dalbaýobyň kellesi işläýo stomatologda boşuna aýdym men. Ýa bunuň kellesi zor işledi Farhat, halkdan ses çykan ýok düşündiňmi? Halk halkdan ses çykmadymy a buýam etjagini edip ýüren hä. O halky meniň koýun otur sesini çykarmy ne çamy edemem unda dep. Yani işte bu bu derecede dalbaýok bolmalamaz e. Halk sen oturan koy te oturypdylar. Geplemediler, etmediler. A şu Son tek vatandaşlar. Benim için men sen nereden bilesen dedi. Ha maksat uran bolsa urandyr. Men nereden bileyim ben ne maksat uran wagty ýanynda kameraçy bolam ýok. Farhat. Ha. Kara oturup iki günden beri pikir adotman gece Sadygy hem gördük ya. Sadyk Sadygyň boluşyny. Ha. Kara beçe Oglan bara 120 derece üýtgedi. Men oturyp syna diýip gördüm oglanyň çykdyny. Duşmanada oturan içinden. Men 100% bilip bolan zatlara. Belki. Soňuny pikiri, soňuny pikir etdim bara, muňa basyş ýapdylar, sen arkaýyn bol, hiç kim hiç bilmedi. Bu bu wlastda işlegen adamy bara sen ona ir geç kidat ederdiler. Paşol onda bara. 100%. Mesela aýdyp goýun. Kidat ederdiler özleri. Seller zaten gep sorat bisler ki hemen engel alaslar. Gep o soran bar olsa kim bolsa normal bir sorak berseňizler engel alaslar. Gelsin efire yazmadan efire Engel alamız. Bizlere bara yurdumuz, vatanımız gül yalı dep gelmeňler o. Onýaly sorag berjek bolsaňyzlar bizlerem köremez. Bizlerem boşuna çykamyz ýok böre watanymyz gül ýaly bolan bolsak o daşary ýurtlara çykyp işläp Sen o zatlary duruň sen o zatlary nerden bilesen dep ýazdy. Sen o zatlary nerden bilesen dep ýazdy Zizi. Men bilemen men patamuşda sen iki tek börde 300 dollar pulumy koýbaryn beçem ýakşy ýaşasyn. Owa kim nemşe etse şony etsin. Meňe degmedik ýylan müň ýyl ýaşasyn dep ýürýän ýok. Her ýerden habarlaşyp ýürüpmen. Ýigitler şöyle kırıç adam bar Farhat duraly bir zat ýalňyş. Bu zat şöyle neçe ýyl işle 10 ýyl işle 15 ýyl işle bir anda seni şu ýurduňa çekedi. Şonuň üçin Yani Vatan dönegi zat dep aýtmaňlar. Bu ýerde bizler hemmämize wagtlaýynça. Men özüm ömrüm bara köçede ýöräpdim. Men bilem bu zat. Kaçan toplanyp çyksa başdyramyz. Aýdyberiň Bagtyýar eke. Şördäkilere ýüzlen oturtman. Watandaşlar ýollar açylmany isle oturan bolsaňyzlar Açsynlar ýollary. Ýaňyzy koýuňlar körpäniň tekinden çykyňlar ow. Ýollar açyljak bolsa, öýüňize gitjek bolsaňyz ora. Bular men Çykyň Men hereket watanyma we men halkyma men nagileligim ýok. Şo duran hökümete aýda oturma. Açsyn ýollary açsyn, ölüklerimizi alyp gitsin. Kyn meselemi şu zat. What imine? Yok indi şurada bir zat bar da sen dedi şony hem uzadyp bilen yok. A tamam sen pasportuňy uzaldy otursan da pasoýstwada. Bu pasport bilen sen nere gidip bilesen uzaldan pasportuň Şondan bilen etme. Zizi. Hele men hem uzaltyrdım pasportumu Türkiye'nin 22. e, Türkiye'nin dekabra çe. Sen Ben Yani işte. Birden koy var oturupmuz koy var oturupmuz koy var oturupmuz. Bir taraftan hem bu haramzadalara kömek edip oturupmuz bu ziyatkasyna. Patamışda hemme zat wzýatka. Birinji seller adamlar bilen gepleşmeyi öwren. Tamam Zizi Aa. gel efire gel. Diskussiýa girelim gel. Ben çıkamam Farhat gepleşelim. Bak Tamam. Meli meleke. Eyvallah. Adam bilen gel. Adam tek soran adam tek cevap verildi senden. Gel efire. Onça gayratın olsa. Üstüne çozan var mı? Efire gelsen onça gayratın olsa. Şu düşünmedi de işte düşünmedik kelle ayağa dinç vermedi dedi. Ne şu şu doğru şu. İşlemeyen kelle ayağa dinç vermedi. Ya kellen işlemeli ya elin bilen ayağın işlemeli ikisinden biri. Elin bilen ayağın işlemeli de valan tiriptiler. Bizler bu efiri açıp bir meni öz keyfimizi açamız yok. Bizler bu efiri açıp vatanımızı satamız yok. Vatanı vatanı alıp bar oturan yanlış yollar bilen siyaset siyasi ova şu yukarıdaki oturanların gürrüňine de otmuz bize. Ya o. Sadık öz vatandaşımız adam. Düşmana. Ya doğru doğru. Her hemme kim yanlış biledi. Hemme kimde yanlışlık boladı ona kanzer. Bizler o nemede Sadık Sadık'tan meyli başta bir kakar edip o döyecek bolup vuracak olup ama adam eden yanlışını primerini o bile oturan bildi. Doğru. İşte benim demek istediğim bu. Ee, Şeralı Sadikov bilen problemimiz ya başka bilen problemimiz o yaşanan olaylar vatandaşlar sutta belli boladı. Efirde her efirde ilk kayboldu da her efirde bunu ay deyip deyip kaytala oturmaktan e, peydası yok. Farkat sen liçivi srazı gaharlan la, gaharlanyan Ya. Rusya'dan biraz örnek al gatı görsene. Hemen örnek alayım. Tamam. Gaharlanıyorum. Ben biraz erkek adam. Biraz erkek adam kim deme dese oyun kuracak. Tek niye de oturun bana. Erkek adam Biraz seriozny cevap vermeli. Biraz seriozny cevap vermeli. Menin yerime çıkın da siz Ulser. Şu mesajı yazan. Çıkın da protestolar yemedin hemme zat yemedin yine geldi Şeral Sadik özü. Ee, soragyňyz bolsa aýda beriň indi. Näme e, protestolar ýemediň hemme iş ediň dany soňundan hem eneňizden ýetip sögseler oturun kan imsim sesiňizi çykarmyn oturup bilemsiz gülüp bir şey. O her zadyň hem ýeri bar. Bir gezek sesiňi çykarmsa, iki gezek çykarmsa, üç gezek çykarmsa ahyry bir atwet vermeli bolarsana. Farkat, Ya, Farkat Karadostuk. Salam aleyküm emme. Özün aleyküm. doğru aytdın. Aleykümselam Her doğan. kim, her kim mesela sana, bana, her yetine bilip bilmeden ağzını uzadığı Ha. otursa sen, sen hoşuna gitmiyor doğru mu? Ava hazıram gör otman diňe siz ýaz otupdylar da ben aýda otman. O Yaz otupdylar. gepleşdik şu meseleni. Ha. Öçtü mesele. Sudda belli bolady. Indi nime bunu her gün kozga otursan ya bir şikalady çykamdy, baly İşte çykamdy. gece dostum hocam. Ge Gece hem gece mesela gepleşildi şo zat. gece ben özüm ben özüm indi e, bir müsaade etsen bir kimi aydın da hayır. Gece ben özüm e, şu Yaşlı'nın yayınına girip mesela sizlerin yayınlara hem gelemem girip dinle oturdum adım tutuldu. Bir özüm pırlajını verdim girdim yayına. Şu bolan Tamam. suçlar, ondan öndeki suçlar, ben kandak, kandak mesela aktivistlerle tanış oldum, kandak tanıdım. Bu zatların hemmesini adam akıllı düşündürdüm, anlattım. Hazır yine bir namaz yapma bir yaşlı geldi. Bu yaşlı ama dedi ki şu adam dedi 120 derece döndü. Ben hiç yerem dönemi yok yaşlı. Ben doğrunun yanında tutmam. Doğru yolda ben. Hiç yerem dönemi yok. Ben şu zadı bilemez. Ben gelip Farhat'tan vuruş edip kavga edip ya gidip Dusya'yla fark edip e, kavga edip ya aktivistlerle kavga edip ben tupoyum ya o derece. Aleyküm. Çünkü Farhat'ın bir zatlar istiyor ki. Şuny üstü oturan. Mesela öz hakyny üstü oturan özüçe. Haky bar. Gelelim. Aktivistler liboy biri. Значит, bir yerde bir yaralanmış ki o hakkını üstü oturan. Doğru He. hakkı var. Ben ne için gel ona bir federasya'dan bir şey. Ha men emek, menem bir de desem menem hakkım var. Hakkımı üstü oturan. Gece ama Ya ettim. Birinci bana gelip dokundular. Ben bu masa işim yok, derdim yok. Ne işim var? Her kim öz hakkını istemeye haklıdır her zaman. Yok yine hayış da şu sokmanla şu, mesela ne bileyim listeler yaz oturan, yani ya mayl oturan, ya gep olsa ben non vermem merde var zaten. Can sizler adam akıllı düşünşün. Uzun hardım bu zaten doğru da. ne dedi ne siz ayda oturan Şeral aka Ben durun bir durun. yerde bir yerde çıktım mı bir yerde Farhat bir yerde çıktım. Farhat öyle Farhat böyle ya aktivistler öyle böyle dedim mi? Mesela yayına çıktım demedim. Çünkü ben içimdeki bar gapimi aytdım. Özünüzler bana karşı başta yanlış düşünüşme oldu. Bana ayttınız, bana ayttım. Ben dedim ki dur bakalım. Ondan sonra ne çizecekler? Number yazmış. Ondan sonra özüm yayınlarınıza geldim. Ben dedim yiğitler bak milletin arasında halkın arasında gepleşelim. Ben dur dur adam cana. Cana dediler. E, sen dedi bize undakta aytma aytma dostum. Gel bugün görüşelim. Çay içelim, kahve içelim, görüşelim. Sonra orada konu yanlış anlaşıldı. Konu budur. Düşündürüp düşündürüp ayttım. Yine geldi Hamza namazı yaşımı yeme geldi yeme sokardı da. Gerek yok bu zaten. Ha Yine politika doğru şurada hakkımız var. Yine şurada size soru verildi Şeral aka. Karan kargoda doğru mu? Şol dedi heptelik 200 250 dolar berýärler diýýärler dedi. Doğru mu şol dedi. Kime vermişler? Kargoculara. Onu onu ben, ben hiç kimden hiç kimden alıp görmedim ben mesela bugünü senin bir yayınında izle oturdum kakarım geldi. Kakarım geldi toka kattı görme bak yüzde ayşemiz. Bugünü bir yanlış kelime kullandım. Ee, dedin ki hemme kargocular şöyle Türkmenler gelip iş açan Türkmenler konsolosluğa İşkerler. işgel işgere iş işçi iş yeri açan iş adamları Türkmenistan konsolosluğuna vizatka vererler. Bir olma kazan. Ha. Benim mesela karalı sana bir de primerine şöyle hemme izle oturan bir de primer. İyi benim kimliğim hem şu yüzden yaxşı düşünde mantık çıkarıp bilesler. Aha. Google'a YouTube'a yazın, YouTube'a yazın. ATV kanal Sadık Kargo deyip yazın. Ben televizyona çıkan adam ATV'de. İş o yüzden benim sözlerimi dinlen. Hani ben kime vize Ondan sonra mantık çıkarasın. Ha yok No, yok Şeral aka işgärlerine sadık veremiş dedi. Sadık kargo işgärlerine veremiş dedi. Ben, ben şu an doğrusunu ayrıyım. Ben şu an işlem yok. Dükkanım gece emanetim boşuna duran işlem yok. Zaten yani şu gün biraz özüme geldim. Korona tuttum benim oldu. 12 gün var yatan. Doğru da. Şu gün biraz özüme geldim. İş yerine işleme ha, ön yalan o. Hatta 200 dolar emez. Buhalter. Glavny buhaltere 150 dolar heptelik. Kalan 7 teşkere hatta 100 dolar. Çilimini alıverettim. 3 kez yemeğini verettim. Her şey şeyde. Doğru da çünkü halal hizmet eden çocuklar. Milletimize emmeyin. Ha, oğlanlar size işlemeye gelecekmiş. Onun için soruyorum. Yok ben işlerim yok. Ha, indiğimde ne? Bu işi göğnümü köprüğüne fark et sen kaldırdın kargo işinden. Doğru da. Şimdi bu işi mesela dükkan nime hesap tutman gelip barlayacaklar mı nimşe edecek olsalar şu için işte bu uzadan bize çekmese şu için saklı tutman kaçan delanızlar açılsa savcılık gelir barlayacak olsa barlasın şu için koyu tutman ondan sonra kapatıp başka bir iş tutman. Doğru. Hava hava. Aklımda başka bir işler var kurma. Ha istesen güzel güzel tavsiyeler var. Gelsen oturam çay içelim sen almaydan derleyen faydası dokunacak. Gidin kurun Kadıköy'de normal koçkaşıcıyan edin. Millete kömek edin. Ben bu, bu taraftan ben ne sana ne eylek taraf ne beylek tarafa hiç kanaka düşmanlığıma yok hiç sadıma. Bir gel uzatmalı mı? Düşmanım olsa son yanında uzatamam. Doğru. Vatandaşlar ne işittinizler öz ağzından ha. Ben akşama O yüzden- aytdım. Tema o yüzden sutta hayır. çözüledi onu günde kozgamak geremez. Bir adam şu adın tutayıp sonra ver oturmak geremez. Ben mesela yine kayıtadan düşündür Aydın. Yine yine Aydın. Mesela aktivistlere ben şöyle gidip sövdüm. Sövdüm. Vurmadım. Sövdüğüm Var şudur. var tamam. Niyazi'nin yolumun üstü. Ben yine sutta şu ayalı alıp gelecek. Özünün paydezini kamera kaydı yan var getiremem. Emmezanını alıp koydum. Getiremem. Ben şu koyamam orada. Görün, men nime üçin bardym? Her ay, her ay. Ayın birinci o günü ben şöyle barıp yük alaman, ip pul alaman. Doğru da ben işim o, hizmet vermeli. Doğru da ben görme yazdıklama ya düşünde görme orada bize e, Türkmenlerimiz öz hakkını isti oturan. Ben sana Tukko'ya devam ediyorum. Ben öz Türkmenlerim, ben hem dünyadan haberli. Ben gidip millet hakkını isteyenlere gidip ben öyle gidip ne yaparım? Gerek olsa ben, ben gerek olsa milletin yanında durup gidip bilemem. Ben hem o derece bir samsık adam emez. Mesela. Silahın yaşadığınızı ben hem yaşatmam. 11 yıl oldu gelenime. Oğlum 9. klas oldu. Tek oğlum. Tamam Allah çıktım. Şeral aka siz bilen biri sorağı cevabı varmış yazottan Gelsin, yazottan gelsin. giremem dedi ben ben Giremezsin. çıktım. Girecek misin? Ama ben Giremezsin. giremem peste olamam. Aha. Girecek Meli olacak. meli. Hı hı. Meli meli. Şimdi çeksek ziyan yok. Ay çekiverin basıverin. ha. Alo. Dada. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sadık normal mi? Şerali. Oh. Normal mi bırak? Yaxşı yaxşı Allah. Karal Nasıl bırak. Efendim? Nasıl anlatsan da? Ses yanlan oturan? Tamam. Ava ava. Sadık bir yaxşı yine özüňe aklap durupsan da bratok. Sana bir soram bardy da. Sen Aha. aýtdyň ki geldim dedin sana mujigi soradım i bir an uralar patsalardan habarym yok tanamman dedin, правильно? Правильно. Kiminle gelip senin uran adamını ura diye olaran başka asıl mı diyenler doğru mu? Ben hiç kim vurmadım Son ki. senin bunları tanamıyorsun. Ben tanınmadan vurmadım hiç kimi. Ben o adamla diňe sözde gepleştim. Ben şu Yok ya. Çocuğa bak, Şuradan 20-25 lira batrağa, adam. batrağa, batrake yok. Живой adam şu yanında senin o. Batraka kim o? Şurada mujik var hazır yok prost. Şu yanında bat şu adam. Indi neyse sen urma bu urmapmışım degeni. Sen bardın yani nasıl vakt çekeleştin. İyi o geleden niye acıdın? İminli senin çekeleş otan adamın uradı da başka da elinde izmin. Ee, Bak bir anda peyda oldu. Arkamdan görmedim. Ben şu gittim basıp öte gittiler. Ben ettim bana topuldular mı? Bir anda oldu. Koyal da bratok detski razgovor etmesene canım ekenler. Ne Sen kesket detski, adamsın. detski anlasan detski. Sadık, bir mod bratka. Ne bu vatan için davay şu razborkanı koy al da. Sen vatan için. Adam- Sen ben bilen gepleştim. Sen gel otur bir çay içip durumlarla git. Tamam okey bratok. Ne çaydan beri şu tem, şu bir tema o onda etti. Yok koy al da şu temaları bara. Adam hazır normal ne yaxşı gepleşecek o Yok düşün. bana interesli bolan zat neme baka. Şu Uzattı ötü gitti. şu urup urup engen döven suka gerek bana. Başka hiç kim gerek. Mene, e, Şirali sen bana darım ne нужен. Prosto sen tanıysan şu adamı. Makara engeni bara dögen döyülen bara engeni döyülen. Gözü vardır ha şu açık bile Çıksın. götünü, götünü kısıyor oturupsan primerine. Ben ben şona şona hep kakarım Yok gel. yok baka. Dur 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 baka. Yine geldi danı Nidalını Eskon vurdular. Eskon'un yadında mı? Ya tapıp bile mi? Yok ama sıravno kak nikak kamera düşene. Yok şonu şo beçe ben eşittim, eşittim karoçi da gören bilen o çık ayt dese karoçi yok ben çıkınman deyen. Çıkınman ben ay, aydınman ben iksim var deyen. A çık sen ayt diyen o git git diyen Tamam tamam. git Baka ben согласен. O просто korkudan он не хочет. Понимаешь? Korkmalı emez ki şöyle yaşıyor. Ben şurada açık sizlere bir zat değil mi? Tatlı görseniz hem görmeseniz. Şurada mesela aktivistler çıkasılar, malades çıkış edesiler de. Hem bana Hemmeňem ýüzüňizi açyp çykyş ediň. Bittäňize degse, bittäňiz arkaňyzda, bittäňize degse, iktäňiz arkaňyzda. O yüzden mesela vatan vatan cumhuriyet. Selam gelesin. Sadı, Doğru mu? Kara, Ben mesela ben sen özün prekrasno bilip otursan, azı berde çıkalan narda basyş edip öňüne alyp oturdylar. Men özüm, men lично özüm ayna şu zatda mart ayında paylaşılan zat üçin normalde beni indi düşünüp dur. Meni prezidentimizin adam edip 55 bin dolar oğlap kaç gitti? Bir müydi aydın da? Hayır düşündürün. 55 bin dolar yo, yo. kaçı gitti? Kaçı gitti? Hep zat çıkardılar. Yani şu Kronika Türkmenistan hemme gece aytdım bar. İmo'da tutanlarda başını paylaştılar. Şu zatlar İmo'da paylaştılar. O yüzden Türkmenistan'dan can geldi, sırasın can. E, can ettim. Benim ayağım, ayağım prokuraturada oturuyor. Sebep ne? Mesela şu müşterilerin içinde Anadolu'da hossarları beni Türkiye'den mafya edip yazdılar. Yine bu zatların böyle erim. Melim Karan utemany koýaly hem watan üçin murtçy girjek bolup oturan eee kaýsyňyzlar çykasylar haý. Daway daway men çykamam sizler arkaýyn Sadyk bilen gepleşelim. Evet. Kime kime mod nime Sadyk. Murçik. Kimden gepleş gep Das bir mod brat. Akan o men al dep ha. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Merhabalar. Normal mi bratlar? Can sağ mı? Şükür bana. Normal mi? Doğru yaxşı mı? Xudoya şükür. Normal. Mal işleri yaxşı mı? E, asta asta. Kaçma. Evet, evet, bu bu temanın yapımı. Toka ses yankılantısı var ya şurada. Kimde olsa yani bilinme kimde var şu. Mende karoçi internet hazır e, doňa oturan arada sırada şondan bolup biledi. Ya kim e, ne bu pesten yaz oturanlar zapis edil olsalar dep ile şondan bolup biler. Etseler etsinler de. Ha, e, tamam. Yo açık oturan diyor ki давайте Sadygyň temasyny koýaly da hazır öz aralarymyzda şuny gepleşeli. Ýalňyşlyk herkes her adamda da bolady. Bu bir iki e, haly ýaňky uruş temasy haly sudy bar, zady bar. O tema haly ýapylan ýok. Ama hazır şony çeýnäp oturmaga gerek ýok, peýda ýok. Aynen. Çeýnäp şony. Bu çünki näme öz aramyzda öz aramyzda gürrüňler edeli. Işimizde yani mesela doğru iş. O açık hemme açık. Kanakan yöneticiler, neler bulutlar. Ben spokojno oturup aýda oturamam, öldürseler hem aýda. Ben korkmadım da. Ben öňden soňam beýnim şonuň kiteken ben. Az önce ben şu ATV'de ben televizyona çıktım. Şu işte dinle çıkarıp göresiler. Fakat bu, bu işi şunda kalı gitmeli ki hiç kime zarar vermeden öz düşüncenizi kayşı kayşı şu zadı basamak basamak gitmeli. Mesela diyelim mazinçiler mi özünden gidip e, millete hakkını şu zadı bunu yavaş yavaş basamak basamak yukarıda bildirip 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 barasan işte en sonki toçka barandan son bolan yok mu? Ondan son etmeli şimdi ondan sonra. Orada her zaman özünün kada kanunu var. İş orada ben, ben her çok karşım şu biri birimize birbirimize girişmeme. Hemmemiz hem size Umit Kara hemmeler devlet için savaş oturan millet için öz hakkı için toka millet birbirine girmemeli. İşte temanı kanlar desem temanı yani de bu işi şimdi yürütmeli ki birbirimizi hiç yamalamadan birbirimize uçsuz etmeden. Mesela ben de gelim, ben de gelim bir tarafta. Sen bir taraf. Fakat iki taraftan haklı yerleri var. İkisini denge düşünüyor. Sen şöyle, ben Türkmenistan'daki birinci arzumu nime bilesizler mi? Mesela Türkmenistan'da bolmak istediği zaten prezidentlerini amanlanma devletine. Türkmenistan'da sadece en son toçkasını aydamaz. Türkmenistan'da benim dileğim şu. Türkmenistan'da adam akıllı Türkiye'deki tek, ösen devletlerdeki tek bağımsız dokunulmazlığı olan partiye istemem. Ne şu zat bolan vakti ne kaduk sesi oladı, ne yenen bir zat oladı. Ben şu zat istemem. Ben isteyen şu. Eger ýalňyşym barsa düşünip görüňler bana, bir çykaryp görüň. Mesela bu dönelim döwlet ýedi mi? Geledi, seniň partiň geledi o dur. Seniň partiň dursana dur. Döwletiň syryny, ýedik syryny seniň partiň çykaryp orta, millete çykaryp goýup. Millet birbirine girmedi, partiler birbirine girip, ýokardaky e, mesela politikalar birbirine girip döwleti normal şekilde yönetir. Mesela Ýewropa taraplar, Türkiýede hem bar. Türkiýede hem bize kaynağı var bilesler. Doğru. Mene tek arzum bu döwletimizde. Doğru. Bu zatlar şuna düşünceli yavaş yavaş birbirimizden dost olarak. Uruş, kavga bilen birbirimize mallap. Mesela ben yeni aydın. Bana birinci birinci ah, Kronika Türkmenistan şu devleti savunup devletin sırlarını e, sırrı derken şu yanlış yönetildiğini ortaya çıkarıp şu mücadele eden e, nemeler, kampanyalar gelip beni soktular da bunu. Olmaz mı? Meli brat şu temany kapadaly owa koýaly da şony bara. Dogry görüň de. Seniň özüň liçkaňdan ýazsynlar kimiň razgowory bar bolsa kim Ýaýynyň hem gelip men barada gürrüň etdirme hiç kimde. Ha işler bolsa aýdyn gepleşeňiz. Mesela bir hepde ýene bir iki üç gün öýden çykmaly bar. Sen bilen gepleşjekleri dapustim Girdin geple. Edinýän dogrymy? O Murat. Sadyk bratuk. Bir bir gün bir gün dimen bir zoom edeli sen bilen bir oturyp çay bilen. Sıkıntı yok. Tamam. Boldy boldy. O o temalara da girimiz. Prosto hani senin prosto özün dünýä garaýşyňy aýdyberesen, özüň kandak biznes kurup bilen, kynçylyk çekdiklerini, şuňa gürrüňler edemiz. Okeymi? İnşallah men o zatlara razy. Sıkıntı yok. Meýli meýli. A girjaklar bardy. Tamam, spasiba dawa görüşemiz. Sag bolun. Boldy. Meýli meýli Sadyk aha. Sag bolun. Normal Samurçik baran. Vatandaşlar, he, Biz hazır bir minut. Bir minutdan şöyle bir zat aýdyp aýdyp hem çykjak da. Aha. Hazır e, köpüňiz köpüňizlere aýdaslar da boş o bu gerekmez. Ne doverять etmeler disiler de. No adnaka e, adamın psikologiýasyny öwrenjek bolsan şo bilen общаться etmeli, şony köpräk gepledip şonuň içini tökdürmeli. Hani içini derdini öwrenmeli, içindeki ýarasyny bilmeli. Doğru Çünkü doğru. vatandaşlar hemme türkmen, hemme türkmende Efirde bara uzal triyi oturan peydası yok. Kim gepleşecek bolsa girsin dana özüniň nomerini alsyn dana telefondan gepleşsin bara. Yok yok düşündüm. O, o ayrı bir tema. Ben vapşe o yankı e, zat açık ifirimi yok. da ifirde yani öz ara gürrüňler edile diye. Doğru, Yani doğru. o bolan olayı açmayın öz aramızdaki gürrüňler. Hani onunlardan hemşe edip ýören, kanda edip ýören e, bar mı zadı osu busu. Hani o içini taraflarını soramak. Çünkü Bu niye? aslında Hani adam dök adam döküldükçe adam içi açıldıkça yumuşaydı. Yumuşağından sonra bu başka keli düşünüyormuş. Adı içi dolu, içi yapık. Sonuçun içinde adam ailesi gelmedi. ben sesim Bir geliyor. tane boy vatandaşımızda şu anki. Gel oturan gel oturan Prosumurçi Gel gel oturan, bilen. E, gel olsun da e, du, bu hazır ki herkes herkesin de derdini dinlemek bir zorunda değiliz yani birinciden. Yani buraya canlı yayına katılmışız da bundan 10 sene, 5 sene, 6 sene razgovoru eşitmeye de bir şeyimiz yok yani. Derdi olan derdi olanı anlatsın yani. Bizim alakamız yok. Doğru Tamam doğru. seni derdini dinleyen adam var mı? Dur dur şimdi şunu aydın. Seni derdini dinleyen adam var mıydı? Ya da var mı şu anda da? Ya ben derdimi dinletmek zorunda da değilim. Dinletmek istemek de di- Ama istemiyorum kardeşim sen yani. ama kardeşim sen içindeki derdini söylemezsen bir yere dökülmezsen senin bu Ya, düşünce yapın bakış açın ya değişmez. illa e, izin de e, izin de prosto ben kimseye derdimi anlatmak zorunda değilim yani. Tamam sana zorunda E, olduğunu söylemiyoruz ama sen en azından bir psikoloğa Если gitmen мужик lazım onu diyorum. не, если если мужик свой разговор, свой e, внешность, свой şeyi olduğu zaman kimseye ge- söylemeye gerek yok birinciden. Erkek adam erkek adamın içinde yaşar yani. Ya bu Umid, sen как sen говорится, halı. Mujiki тоже plaçut bilesenmi? Sen birine No. derdiňi aýtmasaňam bolmady. No Sen brat da bolmady sen sen kanakan erkek bolsaňam. Бахтик, брат, мужик плачет, но не прямой эфир. Мужик плачет, когда зайдет э, какой-нибудь в комнату и потом плачет. Он, На но он, же, свой... он же плачет же, правильно, dogrymy, хоть отдельный комнатада bolsa hem. He. E sen Ama sen ne primoy bugün bolmasa erten sen bu derdiňi aýtmasaň sen hiç hiç kim eşitmedi hem sana kömekçi hem bolmady. Хоть kanaka sen mujik bolawer. ama ne primoy efir. Benim Tamam düşüncem indi de brat. durun. Tamam bir minut. Umit mi sen? Umit Cumayev diye yazıklı. Bak Umit. Benim için erkek gizlenip yığlamalı. Ben sana şu soru vereyim de ne için şunu düşündük ama. Ne için mi bizden yığlamalı? Hı hı. Ha, ne için ortam yığlamalı ki? Yani için sen yaş Ee, vaktinde gizlenip yığlam ettiğin yani e, açık açık kızların yanında libo yerde enen yanında her yerde e, paçır paçır cayvır cayvır yığılıp hazretlerine ne son nime yükledi? E sen öyüme gelip beni mi gördün gelip yığlayanımı, enemin yanında falan? Şimdi yaş Öyle bir vaktinde zat sen dedin yığlamadın mı ki hiç? tamam öyle bir şey dedin ki sanki ben sen benim Bahadır yanımda kettelip yanımda şey gördün. Ama hemmemizden bir hemmemizden bir bizlerin hemmemizden paşti bir hareketler edemiz. Ütkeşik Tamam adımız da yok. sen e, Murat Murat Bahadır yazdı da Murat sen pa, e, Prijdir'de mi Vursa 90 Düşünmedim. Prijdir'de mi Vursa 90 hazır. Yığlayan Nerede var, ettim ben yığlamayan var. Prijdir'de Ben mesela Pahanım Pahanım 19 ben slujbada baktım Pahanım türmeden geldi. Ben Pahanımı beçelikten beri görmedim. Sen öyle bir şey yaşadın mı? Tamam o konuya nereden girdik? Kim için girdik bu temaya? Ha işte bir yığlap mod gezdin dedin ki ben böyle yığlamayın gezdim. Ben işlep gezdim bu yaşıma geldim. Tamam indi Ükem ve Karan. Indi ükem bir minut, bir minut bak aka, bir minut durun alın. Bir minut durun aka, 91 canım. ya bak ki Ee, Batur. Umit. Umit. Ha? 91 ya. Не понял. 91 ya. Ha, братишка, meyli meyli. Geple kamurçik. Aa, sen bir barla sen eğer şu hazır aytdın ama yığlamayın gezdim dedin doğru mu? Yok ben yığlamı Yığlamadım gezdim dedin. demedim. Sen dedin ki yanımda mı gezdin dedim. Ben Aha. yığlap gezdiğimde. Tamam ondan Yanımda sonra mı nime dedin yürüdün al ondan dedim. sonra kaydanın ha? Onu No Ben da dedim ki onun o aha. ben dedim ki Prijdiremni Vute 90 dedim. Sen sanki ben enemin yanında yığladın, onun yanında yığladın gördün mü dedim. Sen sanki benim yanımda mı ketteldin? Tamam Umit davay bu temanı bak bak davay bu temanı koyalım da sen bak şöyle tutma da sen nereden çıkardın toşta erkek gizlenip yığlamalı dedin ya sen geçip komutada yığlamalı görünmelemez dedin. Nerede var bu zat? İşte e, benim Bu pahanı kuralı kim koydu sana? Bu, bu düşünceni bu düşünceni patlasana kim senin yükle verdi? Flash kartına kim yükledi? ama e, şimdi bak konuşman bile e, biraz ağır geldi. Flashkan sadece. Ben 17 yıl pahanımı E, Pamet'in görmedim. A seni Pamet'in yes flashka dostum sen yanlış düşünme akıl. Seni Pamet'in yes hazır kısa bir beni mirdi flashka bulat telefondaki yalı da ötkeş bir zat yok ki onun. Benim e, benim şeyimde flash yok da у меня память есть. Не флешка. Флешка telefonda болады. На русском тоже память, короче, как это и флешка, да, уметь. Ну ладно Превратно, да. короче, oturma уметь, да, это современный разговор, да, молодежный, да, вот, düşüneversene. Ee, şimdi ben просто primer da brat. Bak Yok ki özün al oturma ülke primeri da fleşka mleşka. yok ben alıp oturma da ben prosto e, yandan da hemen de ben prosto 17 17 yıl ben pahanımı görmedim. No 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 son 10 aydı ver izin ay. 17 yıl pahanımı görmedim. Most ben pahanım ben pahanım zaten slujbadayım. Slujbaya mı geldi? Ben a- e, slujbada aşk altta slujbada sandım pahanım geldi. Bir de ben serjant zvaniýa atdym. Dediler ki pahanın dedi ben e, yanımdaki patsançıya dedim ki polish prinnet et dedim. Ta ben gelene kadar dedim. İnanmadım patamıştı. Ben pahanım geldiğini oraya. Bak şimdi dur dur dur. Bak çok güzel anlattın ha doğru mu? Bak. Evet. Şimdi hazır sen şurada ne ettin? Sen şurada içini töktün. Правильно? Yani bize ne? İçindekini haydi verdin. Doğru mu? Evet. Bu demek ne oldu? Evet, Sen, oldu. için, sen az bir yükten düştün. Hani bir zat paylaştın. Derdini anlattın. İçindeki dert şu. Sen derdin sona ayttın. Az bir çiğne olsa mort yumuşağındırım. Şimdi az bize böyle kanaka reaksiyon vereceğimiz sen bilmişsin. No ama mesela biz deşek oturanın manası hani içini tökmen gerekir, konuşman gerekir milletle. Uruşma emez, içini tökmeli, düşünüşmeli. Bize Ya gepleşmeli, şimdi bize hayvan emez. Hayvana uruşmak mıskaşadı. Şunu e, uruşmadan şimdi önce. Onun için o. şimdi Murat e, uruşmak desene e, bize ben harbiden uruşmak için zaten yok. E, Biraz önceki razgovoru ben sizlere açtım da işte bu uruşmak orada zaten eşittim ben bekelerden. Uruşmaya zaten gerek yok. O ben şarj olan özüm atak e, Ürenç Paşa ben. Hmm. O için priyatma. E, Ben bakarım. Gagarin'de öyüm var. E, zaten Beşa'da da bir daçam var. Ufak tefek. Malades malades. Özüm Garaskoy hiç uruş taraftan uzak demez ben yani. Nasıl? Suvu suvuna dile, huyu huyuna dile Türklerde. Yani o şekil. Hmm. Evet, evet Ümitcan hoş ola sağ, sağ ol cevap ol. Yani gönül alma başka girecekler var tek tane oturanlar. Bunları bir alalı hoş mu? Yani bölmen de plasa oturtman. Umi, Давай добро. о, не обижайся, хорошо? Ne? Girecekler var. Ne? Bazar yok. Boldu boldu meyli meyli Oldu ki. oldu. Bırakmış da oyunda. Aleyküm selam Duşan. Nuriye de selam Benim söyle çok bizden. benim e, efirim çok donup var. Ali var, Parahat var, Parah kim alsam ki endi? Parahat kaçandan beri kaç oturan. Ben Oho. efir Farhadı. Şey. Ne haber? Hoş geldin. Murat aka, yaxshimi, can sog'mi? Yaxşı yaxşı. Xudoya. O efir oturan var mende çotu. Hava efirinizden oturan birazdan yapsanız hem bolar çok e, çok çeki bilen yok internetiniz. Murat aka Doğru. kanal açtım gördünüz mü? Ebe ho ho. Bugün hem video çıkardım akazı sonra etiket yapmalıken onu sonra az başka biri bilen gepleştim. Onu paka adamını köpeltirip son yapmalıken onu. Ho ho ho. Hiç e, adamın götürülünce şimdi paylaşıp durmasa, kaydı durmasa, adamlar hem yarıp patisat etmese bilesene. Ee, Bakalım siz köp özünüz zada dostluk patisat yaptı. ettiniz mi? Конечно. Sizin adınız çıkmadı şuna ben. Varınız yok mu ya rap gireyim dedim. Подпискалара, под, подпискалара girden karar al göresin. Ha, Подпискалара öyle. girip göresin. Murçik, bratişka şurada ina bu Neman Ali Han. Şoňa bir yol bereli. Soňa Oldu bol, davay Tam çıkarın efir. Vatandaşlar, hemmenize can sağlık, ağzı birlik, davay çıkarın da. Aha. Meli meli Murçik da var ha. Efirim çotu doň oturan meniň ora. Aka birazdan yapaverin zaten olmalı vakti yan bu oldu Öyle galiba. Ali kanalı ondan sonra yapamam o. Ava çünkü çekmin oturan ucu. Çekmin oturan, çekmin oturan o. Adam toplama vakti. Ay, Oho salam Ali Han aleyküm. aka hoş geldin. Oh, rodnoy. Aa, tamam. Tamam. Muziki. Şuna Nereden başka rahat? Sen gir bolmasa takımı 87. Davay davay Alihan. Alo brat Alihan. Zat neme diyecektim? Davay çisto Türkmençe näme ýaňlama oturan Meniň efirimde problema bar. Yok, naверное, zapis gibi oturan. Красивый boldy. Alihan eken awanlymy? Super bolady. Salam aleyküm. Bu ertir ertir inşallah boş görüşemiz. Bile oturup efir açamız. Boş Farhat üçümüz bir yerde oturup açamız. Чтоб люди понимали, adamlar düşünsün. То, что идет объединение. Köpelip köpelip gidemiz ine şuňa. Düşündiňizler? Sonunda elinde bolady. Doğru. Правильно, правильно. Bizler şu adamı toplamak için, sanımızı köpeltmek için açı oturtmuz. Своей жизни, например, рисковать edip oturtmuz. Semyanın, semyanın, beçelerimizin demesi bilen riskovать edip yüzünü açı oturtmuz. Nüm için? Потому что bizler men, o, men Farhat senle korkamız yok deme için. Sizler hem korkmanlar, o, deme için yine yüzümüzü açı oturtmuz. Sanımız köpelsin. Ava ava. Bizde hem simya var, beçelerimiz biz hem kapitalda erkek olup kapitalda otursak ulam gelişmedi. E, ben şunu açar bolanda adamlar. Bu sizne iki gezek gelemiz yok. Bir gezek geliriz. Eğer de şu gün açmasak, şu gün açmasak, ertesi geç bolar. O hemmemize değişti. İçinde Türkmen olsan, yani Türkmen değilsen. Ey, bir de o kaldı Alp Arslan bizim öykü. Onlara ne mi bile satıp gitmeli mi? Ey, yaşap bulunuk deyip Türkiye'ye gelip o var. Sığınmalı mı ya? Zat etmeli mi? Öz vatanını seçip vatandaşlık almalı mı? E bir e, 300 adamdan korkup da düşünüyorsunuz mi? Var bundan zaten 300 adamdan korkuyor. 300 adam. 5 milyon adam 300 adamdan korkuyor. Evet. Rezultat, rezultat ne? Rezultat e, bol oturanlar adamlar enes men sadygy e, prosto düğün aydan zady bak çağalarım getirecek diye. Ne için? Sen ne için getirecek? Sen, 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 O senin oyun o. Netini varýan beçeleriň alyp gaýtmaly, semeň alyp gaýtmaly, jaýyňy satmaly, dana gaýtmaly. A kime koy kaçak? Kime koy kaçak? Kime? Kime koy kaçak? Şolara şu. O, o temelli söylediğiniz zat. En yanlış bol oturan zat şu. Biz biz edip edip bilsek kaçmalı kaçmalı. Kaçmalı el ele. El ele öne. Ava davay da bazar günü protesto Alihan eke. Dur dur dur. dur. Bana göre Ertin bir sekund. Ertin'e de bir vaktim var. Gençlik Serine meclis Görüşeli bir yerde. Fakat mesela tapyan etini problema ee, sen bana artık zaten atsan bak e, liçkama nomerini atsan ene şunu yalı canlı efiri aç yaz üçümüzden otur yaz bir yerde gürrüň edip açız şu efiri üçümüz bile açız hem de Aslında yavaş ondan sonra var aytana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Başka var. Kepkin var. Başka menden. Başka menden. Yani ertire. Nunca Alihan eke börde bursatla gidi oturan börde kızıp tuzak gidi oturan. Duska ayda farkada gerek del. Neme gerek del farkada. Näme Nawalnyda da şu şeýle boldy. Bilemok bu Nawalnyda näme boldy? Bu efir çut öz sesim bar ýaňlanýar maňa. Gep Maňa hem gel oturan gaty ki meniň e, meniň internetim pohodu çekeni ýok şonuň üçin bara. Hazir seniň e, aýdanlaryňdan nawerno e, 10 prosentden 5-ini ýakalap galdym kalany jart jurt jart jurt ýa şonakam bolup oturan. Hmm. Farhat saňa kanda gel oturan? Maňa hem aýny jart jurt jart jurt köp zat eşitlen şonuň üçin aýdyp mana artyk zaman doldy galiba. Hawa hawa. Ertire habarlaşýas. Baça, Görşämiz sen eke. maňa nomeriňi atýaň, gürleşýäs. Ertir Farhat üçümiz oturyp açýas efiri. Sekret. Tamam. Ölermi? Ali Farhatdan Farhatdan saň nomeri beren saňa hoşmy? A onda onda hiç problema yok. Давайте görüşeceğiz. Görşämiz daway Efir kan watandaşlar. bozuldy Beren owa. dem hawa efir artık bozuldu artık. Kapatmasak Добрый kolay вечер. yok. Давай. Sagama. Daway dobry weçer eke görüşämiz. Vatandaş boldy meyle aman ha Alihan daway. Men hem Daway çykdym Farhat. Bahtiyar eke haberleşemiz. Boldy boldy ahyrlaşamyz. Vatandaşlar efir kapatmasam bara meniň kötü ýaýynym kat Bes bolsa erteňine şu wagtlar bolar ýa e, ondan Irakdan bolar. Elimiz boş bolsa ýene erten gepleşemiz, görüşemiz, habarlaşamyz hoşmy? Hemmäňizler özüňizlere ýagşy garaňlar. Sag amanca. İyi geceler. Давайте. Efir kapady oturtma hoşmy? Biz abid.